Avtobus Saragata gelip etraf merkezindäki durulgoda durunmadyna. Iki tane ayal içeri kurda boldy. Towşan ay towşan geldin edimi? Geldik. Olaryň barmaly ýer durulgodan beýle uzak bolmany üçin piýada gidildi. Avtobusda garşylandy. Howulla ynysyn ýogy meň diýdi. Agyr barladylarmy diýip aýarlaň duruşany sorady. Ýer çekenden eşek ýalypdyranmadyr. Towşan gelin taşagyň başyna geçip ullukan ýatdygy işarp ýatsyna. Ýok, barlamadylar diýdi. Bu daýjan ýer tirim şeýle bolawersinler. Bular inşallah Hudaý birlikdir. Ayarlar oğul Niyazyň öňünde çaý çörek goýdular. Gelin sen iyi bir otur diýip ýaşy duruşan ayal oň başynda kürtän aýyrdy. Ýaglykly oturuver. Öýdümi de. Olar towşan gelinem kürtänem alyp beýle otuga çykdylar. Oğul Niyazyň otugda bir öýdi galdy. Ol içeri atýyntaldy. İçeri gruply däldi. Töýerde akşwaner. Onuň gapdaryna ýük galdyrlypdyr. Ýükiň üstüne könüje ýapgy çekilipdir. İçerinin düşögen men koordinatörlerle bir kısany keçe könürek fabrik hallary tertipli ýazylypdyr. Gulmatar buruşdaky diýwaryň arkasyna ýüzüne ýolbar çekilen alym uly adýara atylypdyr. Onuň ýüdem saňjarp durdy. Könüje kilyonky saçagyň üstüne getirilen çäýnekleriň jürnügi çenklenenni. Naharly jamy söýeli udurun çemşelen gyrasy gemirip-gemiripdi. Oğulnyar ýerini ýuwmak üçin daş çykdy. Oğulynyň guran baglary kesilmeýän kerep ýaly öýrüm bolup giden üzüm dalbaryny görüňde bir ýerde bir wagtlar gowdurmasyň bolanyny. O döwranyň sowulup gidenini goýlan many aňsa boljakdy. Oğulynyň ortasynda krandan suw akan emeňden okdy. Haza düşün barlayan ýerem ikan ýumrandy. Oğulnyar elini ýugara suw tapman içeri girdi. Ayarlar nämeňdir bir dadyň üstüne gaty-gaty gürleşip çekileşýärdiler. Nämedir bir dada dürli baha kesýärdiler. Olaň näme üçin gelimli işleri ýokdy. Towşan gelin daşykdy. Waýgy näme çaý içen okmy? Oğulnyar suw sorady. Ayarlaň biri könüje saplawda suw getirdi de gelin akytdy. Gelini de ak çeken. Bagtam aksa bolsunna. Towşan gelin öňküsi açyk däldi. Onuň ýüdem gamaşyp durdy. Ol baýarlardan adel. Oğulnyardan nämedir bir dady ýaşyrýan ýaly. Ýür çaý içeri. Ol ýaşyrak aýaly öýlendi. Oň ady näme? Gulya. Ol içeri gyýgyrdy. Gulya gel gyýr. Çaý içeriň soň gepleşýär. Gulyan keýpi gowdy. Agyr geliniň ady näme? Gyrnak. Gulya hider edip güldü. Agyr aýaly geline gyrnak diýip at goýan kim? Towşan gelin biletdiren golly. Hatta kılınlığı inet bahyryň ady da. Oğul Niyazyň ýüzi lap ýandy. Hawada diýip beýlek ýaşyrak gelini alyp götürdi. Meňem bir klassdaşym bady. Ady Kemper. Oturunar gülüşdiler. Hakykatmy? Wa hawa ýaş owadan gyr. Agyr gelişini okla adyň. Aýyr ýok etsene diýsen, adym da näme diýindiýe. Müpahirem şeýledir de. Oğul Niyaz garna gadyla öwrenşip barýardy. Bady daýdady kiçikkä dakypdy. Utlamagy baranna garnagyň bolupdyr ýaşlyň bolsun diýip. Dünýä göwün ýetmeýän aýdypdyr. Ulalsa ýakada keşderep bererdi. Towtez jonna garnakdagy därler. Ogullaryň sultan rahan gyýyzlar diýipdi. Onuň bu adaşgabada gelin urup düşenden soňam ýörgünni boldy. Aslynda gelin düşen ýerine gyýdadyny goýup, ha ogadan söýgüli at takan bolýarlar. Onuň bir tanyşy ogul boldy. Soň gelin boldy oba Güljemal adyny aldy gelýärdi. Bir zorasynyň ady biýidi, oň Güljan ediler. Ogul Niyaz üçin dünýäde öz adynyň ogadan at bolmady, garnak diýdiler. Özüni ýüzlenýänini bilýärdi. Gaýta bu at serekdi. Kimin garnagy? Hudaýyň garnagy. Guli awşam näme dersiп, ýaş gelin şäýnek käderiň atdur olady. Guli oýlanyrak, bolmasa ýüksürlükde ýersidi. Ýüksür bämi? Ýüksürň aşybatda galgapýar. Ondan Türkiýe'ye diýen bolmaly. Onda siz oturup bereli. O ýaş gelin boyunly göwünti burdudy, närazylygyny duýdurdy. Bizden bolardam görün. O meýit gelermi diýen. O bir ýer çekene gelse, bahar kampaniýany bulaýa. Guli ýerini götürdi. Onu öýdüm öňürün, ýöne galyn dady senden. Agyr, malym geçireýin, ondan haraplaşaryn, alyjyk garaş. Awşam ýaşy düşenden Guli, oğulnyar bilen Towşan gelini ýedim terkä urdy. Meňillere baraýlyň. Köşele hini garankydy, ýöne owa bolýar. Oğulnyar ähli zat owalaryny öýlerini ýatladyp durdy. Ýöne bu owada bagy ýokdy. Olaň owasy, owulsa bagy bilen oturdy. Meňilleriň howulsundan näme diýseňem durmasyň ýygy gelýärdi. Howlunyň içi depilip,
Bellere nämedir bir ekin ekilipdi. Dalbarlardaky ülüm şiýbikler timaranypdyr. Oğlunyň ýaňyza syýrylyp süpürlip, suwlaryny bildirip durdy. Işyň agdyny ullakan sıratylyp, tutuş howluny ýatyldyryp durdy. Gelin diýip meňli köýnüň üstüne giýen täze haladyny güjeňleýän ýa ýakan typalap etdi. Waýgy halady kim getirdi? Gulyan bir sözi meňliğini geňim galdyrmady. O muňa adat sowal hökmüne jogap berdi. Hytaýa gidimdi getirdim lagy. Onu ne aýdan ok? Geçin aýtdyma. Başga ýokmy? Ýekejiligi. Aýarlar törük tamy geçdiler. İçeri baýda arasady. Künti bay hürýäňi. Görýäňmi? İçerine ýam jödüpdir. Gulya oturmady. Beýle kotowlar barlap çykdy. Bu ýer çekendi de içerisine jödüpdir. Ondan soň näme? Ölüm gerekmi? Gulya gerem bir şeýle ilkini tapar gelýärdi. Şonun bolsa gerek. Ol bu guruluk işere öwrenip bir nokty. Ýöl bassaşlygyny gidejegim bolup bar nokty. Ýene ýer çekenem diýen bolýa. Meňle taşak geldi. Soň gulyan ýüzüne gork garady. Agyr mene jümmünem şagyraýdym. Bir salim aýdym aýdyp berdidim. Gulyan gaştyrly. Beýle kiňerden etjek. Bilen owa. O güllü. Sen kidir öýderdi. Gulyan aýar tarap türdi. Ol meňliğiniň her bir hereketinden şep gözleýärdi. Kilyon kany giňrek ýazda şişelöňgem getirýärdi ýaly. Meňli şörek salat soň akly gyly şişeler alyp geldi. Stakan goýuşdurdy. Kişirägi ýokmy gyýdanyň? Ornýa ilki kömekli şaý tamam mardydy. Emma soň şişeler arady şondan ýerinden galat gelmedi. Taşagy oň üstüne akatlary towşan gelin golgoşduran boldy. On küngem göwüntüdüğünü görüp Gulya otur ýöde derdiýen soň ikilini diýlerini geçirip diýwar arkadan berdi. Nahar giýjäň bir wagty jümmi ýeri dutaly içeri ýyryndyň şekilli. Salaw diýip o selimini şeýnäp aýtdy. Gulya neçik? Gulya adyny togrady. Gulyan kimişe bir görüşdir. Maladys. Jümmi selimini şeýnäp onuň tütünden bir gözüni ýumjakladyp goranmany ýerine süýnmýärdi halis. Allah gözi gapakmy. İki tane näme tanışdygyny ana kampaniýalarla garady. Diýeljek mehmanyň da bar eken. Gulyan agyzyny togrady. Siz näme? Diýeljek mehman görýäňizde özüňiziň kiň ýüzüniň nury ýokdur. Jim mehmanlaryň ýanyna owa bolanlaryň gereginiň bardygyny madamlaýan ýaly. Döşüni gaýşardyp ýeňseni diýwarda girip ýysan sürýilgirdi. Şäheriň gelinleri ýaman jalaýy. O waňky bir adara kalhozny grakdy. Olar gadaryny bilenok. Bileni üteni zat kıraha borlarlay. Gulya agyny togrady. Ýöňde dört pişik agyr eti etmän pufu porsu diýenmişin. Özüň nireliýsine kalhoz diýen bolup, bir şäheriň ortarmak ýerindendir. Özüň kalhozniksiňde. Meňillar çekişdirdi. Taşagyň üstüne şowary palaw goýok, bir banka pomidorlan, tarelka talynan şowary hyýar goýuşduruldy. Bollumy? Meňli gaşyny gerdide ellerini ne bilenil manida goýundy. Hani gelin guruşyň duruşy ýok. Ol niýet öňem bir märi köwrennäl, biýat adamlaryň arasynda elini taşaga dodup bilmedi. Öýlerine towşan gelinden uýalyp ýören halyna bir ýerde şol gaýnyny hyýar bolýardy. Gelgi çekinme. Towşan gelin stakanlara, şişelere gultunup garady da naharaldy. Özüň ýaly berer, ýogsa aç galarsyň. Gulya jümme şişeler açdyrdy da stakanlara konýak ýödüýdi. Bey hanki kalhoznik diýdiň o. Adamyň ýüreginde näkeni bilip bolmady eken. Ýöňe kalhoznik dällik. Jümme dabaralyk uýlan stakany eline oýnap durşuny. Baýarlaryň beýle haýal ýagarlygyna zanýanny. Onu näme zanyňa sag bolsun. Ol stakany ipetli wagt agzyna tutturdy. Soň gözlerini edil temmäkiň tütüni bürüp barýan ýaledip. Dodugynym alkem şommolup şowar hyýar topuldy. Elnilen bölegi burnuň aşagyna ısırdy. Uf. Bu adamyň bolşuna stakany ýerine taklap, ýüzüni kürşerdip oturan Gulya başyny dilkeredi. Birimi de diýenni. Bir granitsan geçen soňa hidilli. Aýarlar bir-birleriň ýüzüne garap ýylgyryşdylar. Hani heleyler granitsan geçeriň. Huay yaman keýänligi towşan gelin stakanyny eline alyp nädergen boldy. Yaman bolar. Meňle zyň etdi. Keýän bolsa granitsan geçden hizle dersiň. Aýarly götürdüler.
Oh sen näme? Guli Urniýadyň bulgurundaky kanyaga garap hayran galdy. Han bolmaz. Urniýa ýüzüne şaktyrlady. Hudaý takladyn. Oho! Jimmi agdyny elten şemçeden agdyny saklap ýyrsardy. Ol gelinim gepläp bilýän eken o şemçäni iki dodunyň arasynda düňdürdi-de gäwşäp durşuna bir zatlar diýjek boldy erbet ösgürdi. Hey kark görüp galan. Ýüňde oýlany biri urkosy görseň diliňi açyly berýär. Jemmi sögünüp bursa döwren ýüzüne süpürdi-de 5-6 gaýra bokurdugyny arçady. Näetdi? Guli neradilik gün Urniýada garady. İç. Ol ellen hyýaryň ýakymrak bölegini taýlap durşuna ýegenişli görüldi. Hudaý sakladyn nip. Näme içmän bizden artyk görünýärmi? Düşen ýoluň şu bolsa, birçe ýa bolarsyň, ýa bolmarsyň. Alkem marşalyň bokurdugyny barlamak üçin miýady, ulemese görmek üçinmi? Jimmi henidem gazaly ösmedik güýdüni güllerdi. Eýýäm siziň ýary bolup dura. Gule gölleriň arasy ile jimmiň darady. Bu nähili bir ýaly. Jimmi gümmüsüm märdi. Eğer gören orada hele vurdu. Aşavattan gelmişler ýaly kampaniýada keyip çekýän vurdu. Gule hökümetdi. İçgyd. O näet ýedini çykarmady. Gule meňle hökümetdi. Kişirak stakan getiräýin. Jimmi oturup bilmän ýöňe düşdi-de stakanda konyak goýdy. Başga konyak ýokmy? Munyň aýyny ol boş şüşäni meňle görkezdi. Meňli eli kişiňrak stakanyny girişine aljaňlyk tapdy. Arak bara, tapawdy näme? Ol gulya kişiňrak stakan görkezdi. Şo bolarmy? Bolar, şol stakana goýup bol. Meňloniň diýeni etdi-de içi konyakly stakany Urniýadyň eline berjek boldy. Urniýad almady-da ellerini daldyryp gaýra çekildi. Hudaý sakladyn. Gulya gözüni arardyp eline konyakly stakana garady. Ol humarly başyndrady. İçerdiň. Towşan gelin Urniýadyň böwrüni dürtdi. "Hadi içeýdini." "Ýok." "Ýok içerdiň. Köp içerdiň" diýip Gulya ýüzüne hat gadaplanyrdy. "Sen ýaş gelin terep, şu taşagyşy bir ýyleman, kim bolupsyň? Bizim bir wagt ýaş gelin bolduk sen." Jimmiýene de öňbaşy boldy. "Gitdik." Gulya gözüni täýär şowat ýumyp durdy-da, ter hoş ses bilen gürledi. "Karranyýy üçin gitdik." Ol stakan başyna götüren soň hatam ýeňledi. "Ady näme diýdiň kempir?" "Garnak." Ol şor pomidor göwünti gemirdi-de ýaryn taşagyň üstüne atyp goýberdi. Soň ýerinden turdy. "Ýöze garnak bolsa, özem hele bolsa, içmän berişini içmesin. Hudaý hele içmek hem erkekleň aşagyny ýatmak üçin yaradypdyr. Beýle kılatlar soň çykan." Ol Urniýadyň ýanyna çökdi. Eline stakan aldy, onuň ýüzüne goly tutdy. "İç." Urniýa sesini çykarmady ol. "İç" diýip sınfyga ýygyrdy. "İç." Beýle diňe Urniýa tutuş içeri tardyp gitdi. Ol aýaly möwjedi. İçine çöken gözlerini ýylanyň dili ýaly ýalmanlardy. Şu ýeri tutuş daşogyň aýallar türmesiniň diýdini çökeren. Ol towşan geline barmagyny tutdy. "Diýdiň açyk." Towşan gelin edip taýagyny gören talip ýaly bolup diýdini çökdi. Ol aýal meňle barmagyny tutdy. "Çök." Meňle dıgırdap durşuna iki diýdiň üstüne çökdi. Guli ýüzüni garşydaşynyň üstüne eňen kara tiýistiň ýüzüne dönürtdi, ýumrugyny jümme tarap taşlap durdy-da, soň diýdiň üstüne çökdi. Ol aýal myrtar harlady. "İç." Urniýa özüne senelden stakan almady. "İç." Gulya erini batlandyryp stakanyny akyny geliniň ýüzüne serip goýberdi. Urniýa hedip teskinip gitdi. "Jelep." Gulya ırıng-darang bolup ýerine geçdi. Emma köşeçer ýarlarly. Ol bir gelini ağır var ýardy etdi. "Sen jelep içmediňmi? Men seni zastawadan onu ulan çağırdyp, oşry goýdurun. Etmesem tfu ýedimi?" Towşan gelinem meňden jaýrakda oturdular. Emma jümmi doňup galypdy. Gulya birden güldü. "Häzir tomoşa görýär." Ol saçyň üstüne duran pyşagarlyda onu gelini tutdy. "O jelebi ýalaňaçlýar. Soň niretiniň biriňkiden artykdygyny görýär. Onu soň." O pyşagyn bir haýar oýnatdy. Onu soň darrazyk ýerine pyşak sokýar, agdyna da ýatyryp arak goýýar. Towşan gelin Gulýan "Näme diýjek boldy?" Gulya hat mozugyny tapdy. "Kim garşy boldy şoň öýdini?" Hiç kimden ýet çykmady. Towşan gelin Urniýady ýalvaryp başlady. "İçäýsene." Urniýad ony gelin gözüne dalady. "Hudaý sakladyn." Towşan gelin bıdıklady. "O diýen etmesem öldürür."
Sen onu tanan ok. Oğul Niyaz yere garadı. Eline mırda girip gördün. Bütün içeride top atarını yavrup geçtirildi. Oğul yanın yoğumcuda görkünç gözleri Petra'ya geldi. Ol Jümme pısagını tuttu. Jümme tur. Jümme'nin gutu uğrattı. O sangat olup yerinden kaldı. Sapır eşiğini. O mengliğini depti. Tur. Hey küntü. Senem. Ayarlar yerlerden turtudu. Oğul Niyaz'ı hiç kim gülüylap bilmedi. Oğul Niyaz hupun katı gülüylanını andı. Onun yadına gelecek düştü. Kakımla şanek milik eder. Yadır poşta varsan ederin. Üyünü yıkarın. Guli işin ağırına varttı, pısağını tuttu. Me, şunu sıkardın şu yerden. İzik sakırdadı. Guli yan yüzü tam oldu. Ol pısağını tasan üstüne okladı. Kim? İçer sallat, muşlatlı. Başı bedreziğe gaş edilen yali papaklı piyada girdi. Urro! Ol elindeki saldat kuskaltanı buluyladı. Sen armağalını. Bu haber içeri teyadışa atıp keseledi. Gulya barıp onun boyununa atıldı. Soňra uşap başladı. Malades Antoşka, malades. Antoşka diýilýän içeridäki gözaýlady da, Gulyany etip goýberdi da. Bir adam saptym diýip galpyllap oturan oğul Niýaza Perwanyň kyýaly ýogyň bileginden çykyp duran gapgara barmagyny tutdy. Şobenki. O iştadi piňin alman. Muşladyny eginden çykaryp Jümmeniň oturan ýerindäki bursa atyp goýberdi. Goýun. Ulyam gözýäni. Antoşka, şo periýat kenki, ýani ýaman titezedir. Aşgabatyň atgazanan kün şonu bir top atyran ýaret. Onu aşgabatlylara doýurup bilmeýändir. Arkaýyn bol. Antoşka Ulniýazyň ýanyna çökdi. Onu atagy ýaly eller bilen gassy da özüne çekjek boldy. Ulniýa atylyp ýerinden turdy. Diýdi bilen özüne ýakynlaşyp gelýän ýüde zarkyladyp goýberdi. Toba diýmäň maňa. Beýle beýle garaşmadyk Antoşka tartaýda çekildi. Göýt, bu näme? Ulya Antoşka gyzyt berýän teride gözüni ümledi. Erkek gulaýsyňy. Antoşka elindäki stakany iki barmagy bilen tutup, beýlek 8 barmagyny serip eline gerdi. Meni iştat diýeme o. Näme üçin beýdi? Ulya towşan gelini bilen meňliğiniň aralygyny arkan diýwara ýere oturdy. Maňa degmäň. Ulya gyzyny töwredi. Halentek degmetene şoňa. Antoşka ulu bulguru doğulu var edip iştidi. Yeňini ýyskap eperde oturdy. Soň dabary bilen başym barmagyny gaňyrdy. Wo, ol ortada duran palawdan bir çemşäni doldurup agdyny etdi. Gäwşäp duruşyny da gürläp başlady. Produkty yes. Inni olik barmagyny sürtdi. Davay. Näçe? Guli göllerini zaracı yılgırdıp başını näde çeýkadi. Näçe? Antoşka kelini 4 sapar çakıştırdı. Köpemler, adam. Olar bir-birler ümleşip beýle gotaw geçdiler. Towşan gelinem ot batan ýar bolup ýerden turdy da, çağırmagyny da garaşmanda çykdy. Torbam getir. Meňli her goşgaltan alyp beýle gotaw ýumrukdy. İçeride Jümmü bilen oğul Niýaz galdy. Aşybatdynmy diýip, Jümmü ketgen ýaly taşyny iki el bilen gadaşdyryp oturýan zorady. Näme üçin oğul Niýazyň oňa jogap berdi gelmedi. Ýör bilegde ýerlip Jümmü tarikatlylara aýtdy. Ertege gelýär. Oğul Niýazyň ýadyny okudy düşür ýaly. Ol ýözüne degilmese, giýjän aýak üstüne durup geçirmäge kaýyrly. Ýöne Jümmem onu girsine düşürmän goýmazak meň diýdi. Bir de bar sen goýmadylar. Bir ýere gelen boş gitmez. Sen bilerek ýere adaba galýan. Bular sen bilen ok, ýa-da tirýek kurşeksinler, sene mırarlar. Ýölerim näçe erkek gördi, şoraň ägret birini ýatarsyň. Men bulary belet. Bile sekdiň men bilen. O Niýazyň gulaklygy şaňlady. Ey Allah şan. Abre ber. Ýödüm goru, men nirede düşüpýörün. Nirede bardy oýlan. On gulagyna ýene de öten awşam owad geldi. Bir nirede geldik. On dili birden açyldy. Jümmü gelini ırmağa kömek ederini yetülen dutarynyň gabyny sypyryp başlady. Sen näme? Nire geleniň bilen okmy? Oňa gözlerini barkyldatdy. Jümmü gulýan ýerini görkezdi. Muňa gulýa. Çük kesenni ýalar. Ýoň şiweýinde tikin fabrikynda brigadir bolup işledi. Ärini bir gelin bilen guman edip, ýatyryp nemesini kesip 2 ýyl tutuldy. Soň gelinden soňam tirýek satanyny ýere düşdi. Onda da 3 ýyl oturup geldi. Ýene de 1 ýyla berdiler. Gelinne bir küçay bolanlar.
O soňra meňliğiniň oturun ýerini görkezdi. Bir de tiryek biraz turly. Gelinine ýaňa bir ýyl bolanyrdy. Goňşym bolan soň gelýän, aýalym öllü sallak, käte gelmesen bolanok. Ol şirim otlandy. Tüstäniň burusuna şep gözüni gampaýladyp kirişlerini tarlady. Aýdym gowurýarmy? O niýagyň ýadyny häzir aýdym düşür ýarlarly. Daýdym meni baýalyň ýerine näme üçin salyp goýberdik? Onuň ýadyna bir wagt daýdasynyň plan ýere barar gelersiň diýen söz düşdi. Emma o bir ýere däýerligini anyk bilýärdi. Meni şürüge kim sagyrdyk? Daýymyň garnaşy kim? Men gelsin diýip ýürüp barýanlar kim? Bular düzgün adamlar däle. Gelnejem meni hem şun alyp geldik. Hani başymda kurty, o näme üçin öýle goýup gaýtdylar. Ol oýlanyşy kele bozuny ýitirýärdi. Soňa waka öz etini ýödip başlady. Ene näme hil bolar? Ejem kakam men şeýdip gelenmeşdi. Eýway, Hudaý dakladyn. Ol gapda çykdy. Gelneje diýip gyýgyrdy. Şerden hiç kim çykmady. Gelneje. Daşky tamlaň bir ýerden towşan gelin ýüzüni ýazardyp çykdy. Oturuverdi näme? Iki özüm oturjak der. O towşan gelin ýanynda gelen soň oň gelinin putu tutdy. Men näme üçin getirdiň şu ýere? Bu sowal towşan geliniň enterpereni gördü. Çürege sa olugul niýadyň o sözleri ananmajagyny aňdy. Şonuň üçin tilki tapalagyň etdi. Soň Aşgabada baramyzdan soň aýdardy bu wagt der. O niýadyň elini berk ýapyşdy. Aýtmasaň öler galaryn milisiýa giderin aýt. Towşan gelin işe garady. Ýuwaş. Tiýeni gaýlyň ýerdi. Näme üçin? Towşan gelin dowdugynyň ýirik ýerini barma golyapdy. Faragsy diýän nisem şu gelinem gezdirip geldi. Başgasyny bilemok. Oğul niýazanykdy. Özüň çüregi sagyrdyr diýdiň gelneje. Özüň diýdiň. Hani diýen zatlaň. Gaýnyňdan sonra bagydy hali hetdi. Towşan gelin dowdugynyň ýirik ýerini ýalady. Oğul niýazoň ýene de gitjek bolýanyny aňdy. Niýe etseňem men özüňden goýma gelneje. Towşan gelin çykyp gaýdan işigine garady. Sen girme, men gelýän. Ol howlukma şäherki işige girdi gapyny ýapdy. Emma iş gaçykdy. Şo gelin sen kow, senki. O gulýan dedi. Ýok, maňa beýle söwda gerek däl. Razy edip beriň, öz razy bolsun. Gulýa ha gaýrap güldü. Näme hemme hele guli dröýdýämiň, mut aşagyna sokulur ýaly. Göwünni tap. Bir ýanky alanlaryndan ataňa aş berjekmi? Antoşka diýdin çykarmady. Näme hil adam ol, zaý bolaýmasyn. Guli megerem towşan gelini ıssady. Ýerek kim ol? Towşan gelin tezi ýazymak çykdy. Garawsy gelin. Eğer türmede invalid gaýyny bar. Şunu mekit ýüz açylar hem gazan jetmeni görünür diýdi. Antoşka ikir dedi. Uçgur meselesine nähili? Towşan gelin mikir dedi. Agyr muň diýäni, aýal erkegiň gyrna gydyrda. Uğrun tapsaň yetmejek aýal barmy? Maladys. Ol niýazyň aňyrty bäri geldi. Ol iki tapar ýögedi, ýene içeri her koturun toğuna girdi. Cümmüýüniň ýeki däri porhan bolup aýdymaýdy oturdy. Dünýe bir loli heleydir. Dünýe bir loli heleydir. Bir gün bizem gutsur gider. Görmen nire düşüp durun. Aşgabatda ýüzüňizde goýmadylar diýsem, ýagyşdan gaçyp biýat ýyly damza usurjak görüp durun. O başyny ýaýkady. Adamlar bir azgynçylygy, bir haýaçylygy nerden öwrenýärler? Olar beýle haýatsızlygy ninem syzýarlar? Olaryň özleri owuram diýsen, ogurlar gyýdylary bardyr. Olar näme üçin kasasyň kıyamata galmaýanyny bilen okkalar. Edenler ogurlaryny ýa gyýdylaryny maňlaýlaryny gütläp degere. Ölüňledi. Ey Allah'ım, abry ber. Abry marandan zanym al. Allah'ım, äherimin açmadyk güýüni görüm açdyn. Aňyrdan Antoşka diýilýän ýylgyryp girdi. Ol saraja tyňgyrda tutaryny aralap, Hasan gedegim gerek ýalyp garaşyp oturan Jimmiňiň diýdiň lepdi. Ey götürüş ýerden. Jimmi günahynyň üstüne suran sagyzyk ýalyp oturjana müýt etmän gözüni tepene dikdi. Men o aýdym aýtmala. Olary men ýörüte sagyrdylar. Bar götür ýogsan. Jimmi tutaryny bir eline onuň mahmal gabynyň beýle alyp işikden sumat boldy. Antoşka işi ýapdy da bosawan sekine sırtyn goýdy. Garnak gyýy. O mesleki dizik bäbezi gallap, oňgyndäki şeýany ýaly. Gözlerini gyrpyp ýatamayl girdi. Eger mümkin bolsa bir ýaşagy söýdümmi? Ol niýadan ýüzüne garamady. Inni garamady. Antoşka üçin bargy ýokdy. Oň ýekije maksady bardy. Niýeti şonu düşündirmekdi. Men ýetim.
Öýden Moskowatdan, Detdomdan. Öýlenen 2 sagam bar. Şu da stawada işleýän. Günüm hoş, pulum göşeň. Adamam anna. Ýöne çagyr ýöne Antoş gaýdymyň aýdanym üçin Antoşka boldum. Öýdüm görnähil oğudun syratly. Şu wagtda çenni ýeke awmam tuturamak. Ine şu ýene tiýämden ten çykdyň. Eýlak ýatsaňam, beýlak ýatsaňam. Oğul niýat toba diýdi. Hudaý takladyn. Antoşa gatanamly görledi. Hudaý taklada da, taklamasa da. Oğul niýat misli bu adam üstüne aýjak ýar ýerinden turdy. Antoşka otursan aýdýan manyda elini gelense salgady. Ýöne gepleşeli. 3 ýol bar. Bir gowluk bilen söýüşýär. İkincisi näçe baha ketseň men razy. Üçüncüsi içiňe bir depýän, etçeň berip sykyp gidýär. Ana asman paýyň çekiber. Aýsyrsyň. Birincisi ýok. Ol ýüzünden 2 paska 5 ýyllyk çykardy. Birini oğlun ýadyň aýagyna şandyň goýberdi. 50 000. Oğlun ýadyň gaňyrlym garamady. Onda men sen bilen başgaça görleşýän. Ol sırany sürdü. Oğlun ýady oğlun işere düşýän öçügi bu adamyň eşiklerini çykaryp gapynyň içki dülpedini ötürenini gördü. Bäri gel. Oğlun ýady geldi. Emma elini zat bulmansoň bursalar çekildi. Dugun maňa dar bermeň. Emma ýadyr Antoşkanyň gulagy gapylypdy. Ol çyp ýalaňa çalyna aýlanyp geçmeýänem kyn görüp, taşaň üstüne nygmatlar dipeleşdirip, buruşda garalyp duran geline bakan äpet ellerini tutup gaýtdy. Şo gelişine de şadyan, ýadyr çekilmeli keýpin höýürini öňünden görüp pikir dedi. Deňana da ýola gelmen seni zanym. Oğlun ýaly bu garadan gaýtmaly piýadanyň duýgu därligini. Onu häzir bu haram pärini gaýtaryp biljek adam ýokdugyny, binamyslyk bilen, apaslyk bilen aralykda pysak arkada girmegiň ýokdugyny duýdy. Şu wagtda sen adam oğul ýerinden tutmadyk halyna, şeýle täl purdutdan asman inip, ýer söwürilip boljak haramçylygyň öňüne däret ýarly geldi. Onuň kalby lerdana geldi. Gözüniň öňünden enesiniň perişte ýaly päkligi, ejesiniň çörek ýaly halallygy, kakagynyň peýgamber tapat nuranalygy, jigleriniň jennetiň akça uşýal tämir didary. Ýa-da udaýda daýdasy merdan bikeze geljek. Bari edil bir kino lentadan akýaly. Belki ondan misal, ýyldyrym sakan akýal bolup geçdi. Olaryň ýaýlysam asmanyň bir ýyne näkýaly. Ýok, ýerranna zaýyň içinde oturan, ýeriň sarsyny duýan adamlaň kýaly gorky bilen oğluna ýa-da garap durdular. Gapgara ýeriň bady geldi. Ýöne oğluna onu ýödüne degret gelmedi. Ol zanyna baryn edip ikelilen bu gara belany tip goýberdi. Emma onuň monotik keýik oğlazygynyň oýun edip ýödüne guzaklajak golýan adam sen vuruşýaly bardatdy. Antoşkan aýagyny aşagyna süýjer ýykyldy. Haýyn çekil. Bu şakardy oğlun ýazy egilip süýşeriň birini almak kyzygyna ýördi. Emma süýşeýle bir belanyň aralygy inne juda daşdy. Antoşkanyň bedeniniň gelini süýmäge dol taýýardy. O daşarynyň aşygyny hasam daraldyp, içeri aktyrýan penjiräniň öňünden geçenini hasam gowgörünni. Ol ýödüniň bu kaddyny güjöňleýäni meňzeýärdi. Şonuň üçin ulu buýtan süýle gelýärdi. Aýralyň. Ey Hudaý, ýerinde ýurdunda bar bolsaň, meni haramyň eline berme. Abrahim alanyndan şu jaý düňdürsime janymy al, Abrahim edegime jan allam. Garap ýa-da her elini bir bursordudy. Duullu tora düşen bedene ýaly bolup çykdyran gelini uzaklajak boldy. Antoşkanyň ýaly gelini göterip bir elini agzyny tutup töre geçirmeksidi. Şoň üçin bir çepiklice gelini ilki bagyryna basmak istedi. Azgyn. Oğul ýazynyň düňdürilip duran guzagyna girmen aşağı gelip işe bakat düşdi. Edil şopurtadam onuň eline isarakly süýşildi. Guzagyna hiç tat ilmedik Antoşka hatırlap ýegirli de gelini egine ýerine goýdy. Şopurdat onuň beýniniň suňlugyna äpet geldirim sakdydy. Onuň aguly sarsgyny ýüregine döküldi. İçgiden, neşeden lälikdiren ýürek o gadaplygyny saçdap bilmedi. Gelini bilen towşan gelini argaşa urudan puta daýdanyň keýpi kökdi. O geliniň demläp giden saýyny içip düşegini ýygynady. Hani göreli hani, näme iş bitirýärler. Bu daim yamanlygy iýde bolsun, ýagşylygy maňa bolsun, tüf. Ol içine tüýkürdi. Mene gidin diýemmek. Ýödleri gitdiler. Ýödlerim gamryýsyn. Ol agşama çenni. Olara minne baran row diýilen çaka çenni ýatdy. Oýanyna çilme uýmanyny näme süýnür. Bugun göwüni nas küýtemedi. Ikiniň ara geldiň taýýarlap giden içine uğuna satylan towukly sorgasyny gydyrdy. Birdenim ýüregine kokturduryny ýaly boldy. Bu tentekki.
Doğdu içine yani portu hileyin hazır kuzuguna öte etmesi de yavşı. O hileyden her zat çıkar. Men gurayın göre aytmandırına. Öz payca kadın ayrallayıp. O hiley Aşkabada gelse ilki öz öyüne gider. O tentek yerine bar gidiver deyip öyüne barıp ne edip iş sakadını ödübem itin önüne tüm koklarını edip atar. Buğda daydı. Yadır balyalı sorvanın badahını bilir yalli. O şeyin elip ölünün diyecek gepini biliyor. Bu safar oňul zat bolmady. Ýollarym hyzy haram sarak. Helki bir eýat galmasyn diýdim diýer. Ýok, men onu etdirmen. Oleňini towşan gelin oturun ýaly eline akşem şäriň taşagyň üstünden kulletdi. Heley, han kepin tüpertme. Gazaply gardaş uzak gider diýipdirler. Näse getirin bolsaň deň pöliş. Ol towşan gelinden ýaýaplanyny gördü. Sen zaga faragy tammardaş ýerdäl. Gidernem görürnem, düýüp teýkarynda ýeterin. Ondan sen edişmet et, hedir yarın ortağa koy. Towşan gelin dadgar söz geçecek gollu. Vay kürtüde şayam pulun ağdığım menke, men yar taradi bolmarın. Buğda dayda yer yumrukladı. Sen kürteğini şayını pulun akiden malın alıp gelen men nelmi? Men olmasam sen zakırdığın gödünün angatından çıkardı. Sen idin bir pille. Yoksa ağzını başına dikerin sapsız gancıp. Towşan gelin ýaýaplady. O bolmaz diýdi. Bayam bolar. Getir ber ýarny. Bu zagadyň ekitde ataň aş ber. Bu todaýda elini gadap biletilkip, elindäki dugun şogy ikellen towşan gelin üstüne tozatdy. Onuň öňündäki şowar boly zam taşagyň üstüne döndürildi. Agaç galan bolsa atyryp honna düşdi. Bu todaýda ýüzüniň şol gadaply myrtaryny lütmän gan uýma bolan gampykdan dumanyny gözlerini taşagyň üstüne aýlady. Ol häzir ýanyna towşan geliniň ýokdugyny, onuň diňe köle gözüni kötekleýändigini hakykatyna getirdi de ýer ýumruklady. Akmak heley, sen bir gel bakaly. Şowat iş kakylly. Ol alzyrada da taşagy tabagy, çöregi dökülüp ýatan unaşdy bilen suwuny aktyryp götürdi de ekidip wanna taşlady. Balagyň ölüp duran ýerine ýaplanyp oturan ýastıklaryny bir ýerine goýdy da düğün çöklerini ýastygynyň aşagyna dykdy. İşik gene kakıllı. Ol hızırdanıp turdu da işike varıp köye elini koyup dinsalli. Kim? Gırnaklar mı? İşikin daşından ayar adam tedeştirli. Yönü hedir kimin bolsa onun adam oğlunu içeri koyup verisi gelmedi. Şoň süýnem, gırnak yok deyip öňürtüledi. Daşarda kayalim gaydarlylarly. Dayda, men gırnagyň işinden bir iş var, başlykly berdi. Başlyk sözi. Onu ünja koydu da elini zülpe getirdi. İçeri kırkın pilletine yeten, taşı deperine boğulun. Renk birini şeyle görmeği görünýän diýen müşkan var bilen giýirtdi ýylgyrdy. Salam. Bu todaýda diýerine geçdi. Sa işteňe bar goý. Oň ýadyna kilyon koly zamly beýlekli wanna düşdi. Diýen sözüniň aýagyny şoklady. Howluk soňam gel aýagyny görüp aýja içeri gözaýlap tas etsenini gidipdi. Nasın meýtem mäkiň ýeti bişen ýuňun hemde azan naharyň buğu bilen garaşyp demligin gabaýady. Perdesi tututsuz penjereler. Ýokardan armut ýalyp saplanyp duran ýetimje syra, kirläp giden patolog, sürlüp sapsyrlyp garalyp ýatan aboýlar, ýerdäk sürçe üçgen palas, ýüz açylmadyk fabrikallary, köni ýatsyk pikirli aýal oňa ýetişip ýere düşenýär görünýär. O geline özüni görünük jüňden bolup köşkde ýaşamaýanyny öýdenokdy. Daýda hany geldin diýip aýja oturmagy ýer gözledi. Ola ahyry ýerde sıçrap ýatan unaş tapaklaryny ýellen syrdy da garaş çekilip ýygnanyp oturdy. Gidenlerde ýok. Aýja bu jogaby hayran galdy. Men redaksiýada işleýän daýda gyrnak gülen. Oturum konlaşyp fermenen boldy, kagaz dolan guzady, garra bakat düşürdi. Som söýşirdim. Elim boş gelmeýän idim. He. Aýja gepi başlamanyň urun tapmady. Bir ülük aýalyň gelini ögöýün diýse, birden ýalňyş aýmak mümkin. Gele meni işte çorlagyň deperinden daş ýagdyr berdi. Baýal halajakmy diýerim onu bilmedi. Aralyk gepem nigden başlajagyny bilmän başdan gaýtdy. Gelin edinipsiň aýaga düşdün. Bu daýda ýagy daşyna çykyp duran gaýety gözler bilen elleşdirip oturşyna çilme otlarynda gyrık ýogunyp "Owo" diýdi. Aýja falysyny süýremese, baýarlyň oňa hähim bolmajagyny bildi.
Yaşlar ne diýär diýýär sapýarmy? Garat edin çıkarmady. Oňa diýýämiňim diýmedi. Ol ahir sudaman dolanyň gazety ýerinde otdy. Fammy, gökdenmi? Ýok, erinjetden. Garry kagdaşdy da soňsoraň biriniň böwrüni ýardy. Gökdeni mäfizi bolýandyr. O ýyllar teke bazaryn satylardy. Çal aýran bolardy. Bir kısansyn alyp bir benke çal bilen iýseň derman bolar. Ol böwrüne şon soňsoraň kirliýelen böldü de ýarsyny aýjap tutdy. Al i. Garry ýagly utabysymışlap boldy. Ýeriniň ýagyny dyýdaryny saldy. Soň gaşyny girip içine çekdi. Ýaşlar diýel meni şuňa salan. O körjümük göllerini eliniň uğurluny içeri aýlady. Gür bir şerini. Hey ministrin sersine meňdiýämi? Hemmesin seyre süpürüp berdim. Şygarna üçin. Oglumyň diýerini etmedim. Oglum ýüzümden geçip bilmän. Ol ýeňrep başlady. Ýeke çağan däli diýwany boldy. Araga şeraba ýudurdy. Nizeme wagtlar bayram alýan el tepesinde süýräp ýatyr. Onu görýänem ýok, iýdiýänem. Hallan habar alýanem. Nedir halyň diýänem ýok. Gelin näme? Puta daýdy. Şagranyň oturuşyna towtady da ýatsy galdyr soň ýene de. Ine gelinliydi. Aýja palatda körjür turun öýle. Ýatsykda kirli ýoklara gen galyp garady. Ul darsaban. Ura ýakkyrnak men döwletimi saýkady. Aýja oturup bilmedi. Onun işte tertibim gowdel. Redaktorymyz şonu size ýetirip gaýdyň diýip iýerdi. Her gaýdanlarymyzdan ýetirerin oňa. Puta daýdanyň hydyr diýeni gyrçykdy. Ol aýja garşy emedeklejek ýarym etdi, emma ýassynyň diýeriniň düşegini aslynda duňçyklar asylyr öýdüp, ýene de sokudaşy ýardy keldi. Hakyt gaýynym ýerbet. Onu feýle munsy beýle diýip aýdýamy? Ol aýjanyň agdyndan kahka gurup üýtgüşük gussyk ýaly. Gözüni gyrpman agdyny açyp seretdi. Ýok, eýä diýen ok. Eğerim erbet alkaş diýämi? Aýja başyny ýaýkady. Ol garryň ýüki ýeňde ditdi. İçerisi garip eken diýendir. Diýip ölsün, iýmäge zat ýok diýendir diýip geçdin. Ondan şondan gowsy çykmaz. Beýim diýen ok. Näme terbet onu? Ol erbet bolsa başga nähili bolýanlygyny küýne getirjek boldy. Ýene näme diýe? Aýja fabrikalarnyň solgun ýüzüni bir barma bilen darady. Daýda diýdi. Soň at oýnatdy. Meňin teň ýaljak gowja. Ol owdunzy diýjek bolýanma diraýlanmady. Enemma bir de şoň awry diýip ýer bolup ýör. Ene garrymy? Hawa. Neçe zigeme diýämi? Ýok, ey Hudaý saklasyn 5. Ol aýjanyň sözüni agyndan kakyp aldy. Onu nas selim bilen oň ýanyndır da. Aýjan ýüzü bolýar boldy. Hudaý saklasyn 5 wagtyny yrmana koýa. 5 wagtyny koýa. Namaz. Şoň awry diýip pişta edem dok. Puto daýda ýylgyrdy. Edi bererler. Gowja ekeniň. Ýene bir kyrlan ýüzüňe erkek seretmez. Eýem halparyp başlapsyň. Bir erkeklermi? O diýdinurdy. Aýja da kim galmady. Ýedi ýene başga zat etjek bolýan. Bilen kim edýämi? Şonu etjek bolýan. Puta daýra bir gulokdan öýürledi doňup galdy. Ol Anu Sultan bilen zora. Ola ýal gater we tele. Erkek bar, geliniň şonun tapa galýa, şoň bilen terkeşmedin. Bu mahal geliniň agdyndan özüne gerek sözler alyp bilmän, iki jahan ograsy bolup oturan garry ýene de anyklady. O kemşin işine de barýamy? Ýok, öýe gelýär, zoram diýip öýde aýtdy. İşine baryn ok. Garry ýerini galdyrdy. Ýene näme serwet? Aýja şu sowaly edil eň aşak gaýdan ýaly ýeňledi. Bir erkek urup gözüni çıkarıpdyr. Ol erkek barnitsa ýatýar, suwda berjek geliniňi diýär. Ol ýeder diýip garry ýene de öýdüni künsürip başlady. Ol goňşy geline murdy. Ol adyn tapman ýerlerini titretdi. Ýanky erbet diýäniňizmi? Ana Sultanymy? Hawa o gelin dewişip bir erkek sen haraya öýdüm bay seni ekbejek diýe. Diýsen bay, gelsin diýse, köwüşini aldy. Ýankyň hakyt göze gadyny çykaryp eline beretdi. Öz gözümiň alyny. Gözüni eline beretdi. Gözüni eline alyp gitdi de ola milisiýa getirdi. Milisiýa da olar ýaraşdyrdy. Hakyt gözümiň alyny. Muňşy häsiýeti bar, häsiýeti uranyň. Gepeşmedikden daş durun. Sizin hem gözüňiz çıkararby? Her zady garaşaýmalylar. Aýja gorkdy. Gelini ýamanlamagy ýene deril gözledi. Erkeklerle degişip ýördi. Olaryň söýýänliň bolýa.
O erkeklerimiz var. Ona hemmemize de diye Süýýän bolsa süýýändir. Erkek başga näme diýsin? Oň ýekije päri bolar süýýänip Allah bowşap ýatyrardy, işini bitirer. Ularda başga söz bolmaz. Olara göre bolmasaňam ýerbet gezýär diýip gıýbatyň eder. Howo diýip aja da gurrundaşlygyň tutuş dogamyna ilkini sapar, ýollaşynyň gurrun ýüregine jüňk boldy. Nejiýetler aýdyşyň ýaly. Ýöne olara da düşünmeliler. Siz düşünüp oturýardyňyz da, a geliniňiz bolsa düşünenok, atasy ýaly adamlary. Olar da urupmy? Urmady, urun ýaly edipdir. Olara redaktoryň ýanyna baryp, şunu ýok et diýipdirler. İşte de ähli erkek şuň ýanyna, redaktoryň gahar gelýär. Ýödem işlänok, ýylem işdiden ok diýip. Kimdir biri işi açdydy, soň ýene ýapyp gitdi. Kim? Puta daýda herlen bäri şommuk agan gelene garaşýardy. Onuň hasaby boýunça gelen şommuk aga bolmaly. Bar seret kime? Aýja bilet gelip gören işi açdy da giýerelge boýuny tutdy. Soňam kerk görünýär bolup boýuny çekip aldy. Aýjaň ýüzüniň urugy öçdi. Kim? Bilmedim. Puta daýdan öýde ýerinden turajak golly. Erkekmi urkoçy? Aýal. Ol ýerine salgady. Onuň soň näme? Aýja sumkony gapdalyna çekdi. Ol garra mene turjak diýen işaret bile görünni. Daýda, geliniňize gowja käýýäň beýdip bermedin. Meňe diýjegim, buta daýda heden çykarmady. Ol aýjany uğratsa bolmady. Aýja şu ýüden uğranyň soň üstündäki dağ aýrylan ýaly bolup, aýygyna da garaman giýerelgeden çykdy. Ol durulga çenni başyny ýakap gitdi. Diňe durulgady, bagy tiýatan gyrnak diýip hüngürdänem duýmady. Puta daýda bir del mehmany uğradyp, şirimine gümra bolup oturşuny, "Gelmän geçen" diýip işe gaharly garady. "Baryňyz bir tohum dälmetiň. Hudaýym gyýdymyň ýoklugyna da şükür. Şolar ýaly gyýdyň bolandan bolmany gowy." Işik sar kaçyldy. Puteze tütünün arasyndan hiç kimi saýgarmady. "Çömmek?" "Men." "Bella, ýene geldiňmi?" Ol helki gelinýäni öňürüp gelen röýtdi. Nämetini galdyrdy ka diýip, helkiň oturan ýerini gözüyle termeledi. Öňündäki somsadan başga zat görmedi. İçeri Ana Sultan girdi. Ol bejerilen taşyny guratmak üçin oran ak kirli ýagryny hüýpüpüň şokuly ýaly taýdarlyp kellesini hilerje ýekadi. "Meniň geleme gaday başka. Gelmeseňem bela." Buta daýda gözüni gelşikle jüýjürtdi. "Senem düzgünlüge gelen nälsiň? Ey şu garryň diýişi ýokdur. Unaşy gelteň. Şuňa bir nas pul bolsun, 5 manat bolsun niýetiň ýok. Gep gözläp gelýän." "Bildin" diýip Ana Sultan matlabyny gizläp durmady. "Daýdaşka, men saňa bir zat aýdaýyn." Ol işi ýapdy. "Ýanky kimsin? Gaty erbet gedýän aýal. Özüm ýaş gelinleri çekýär. Erkekleri tanyşdyryp olardan pul alýar." Ana Sultan gözlerini şerreldip, kellesini ýenine qarap, edil sahnada bolşýar obrazy ýerdi. "Anan, duzwa. Men bir tanışym, şol aýjyn bilen tirkeşen üçin öz aýalynyň saçyny syrip öýünden kowupdyr. Ondan bilberin kimdigini. Sen bilmeseňem ýyl bilýär. On tanaýarlar, o heleýi bilen bir trallebesi münmäge haya edýärler. Omy, sen bolsa onu bilen ok. Geliniň bilen zoro, o öýüňe gelip ýör. Gördüňmi? Ol aýjynyň 5 gün işe baryp, onuň sapagalynyň soň atgalynar tiskan edäşini." Buta daýda ýasygy işerdi. "Aý şogursyň alaýym, gepli gürrüňlä boldukda." Ana Sultan nämedir bir zat ýadyny düşünýär, elini sarpdy. "Haýyr, wi, geliniň sebäbi, hol şommuganyň ýokursyna keley bara. Çygyrlyksy, şolay diýara. Sarşyn mügüni badara var ýakam towy diýip ýakadyna tüýkürýär. Girilgen agdyny hümürdi wa diýär. Görsem diýär, Putanyň gelini hakit bir welosipedli ýaşulen uzaklaşyp, owşaşyp dur diýär. Men görebem, ol tanışdy da girilgen hümürli. O ýaşulem tegirine minip günnogurlugyna gitdi diýär. Ol aýal ýalan sözlejek aýallar hakit gulagym bileşdim. Ýalan sözlesem ýek oglumdan bolaýyn. Haýsa aýal. Puta daýdan tezi ıskanta çykdy. Hal, jygyrlykçy da. Puta daýda bu kurdugyny arçady. "Şol aýaly getirip bilermiň?" Ana Sultan ýalmana döndü. "Näme getirmen?" "Getir anda şony." Ana Sultan ýalany olmazok bolup girilge tümüldü. Kän salyp geçmäkäde ol, şo diýilýän aýarly terkeşip geldi.
"Şo senmi?" diýip puta daýdy. Demini yetmeýän ýaly bolup her garpy geçikläp sorady. Ola ýal uz ýaşyny. "Yalan sözlemäýin. Hudaýdan ýaşyrmadygymy senin ýaşyryp bir zat diýmäýin." Ol ýere garady. "Şu weltepetli bilen geliniň düzügi däl. Diňe mennäl, başga da görünmär. Men olary şu girilgen işigine boğulaşyp dur kagyrdım. Soňam ağlydaňdan ikisi ýoluň arasynda gürleşip durun eken. Weltepetlimi? Weltepetli. Adyny millik awdymyşyn. Köçet Priýanyň brigadiri." Puta daýdy. Iki büküllüden maňlaýyn urdy. "Vay gary bagtym." Aýallar bir-birlerini gözlerini lösüp çykyp gitdiler. Garan gowy garşypdy. O günnüýde giýen saýgar ýaly. "Haram ganzyk. Sen dur wakaly. Men seni ödellem bilen dur wakaly sen jagady. Uf." Ol alaşdyrlykdan, namysynyň depelemegenden tütäp ýeňredi. "Men saňa näme etdim, ey Taňry? Sen meni hem şün aýaga etdiň. O ganzygy getirip saljak bolsaň, başga işler tapmadyňmy?" Ol ýeňre. İşiginem gulplaman giýjän bir wagt oturun ýerine uklap galdy. Otly urady. Ýong maşyn bilen awtobusdan özge ulaga minip görmedik ogluny ýazyşyn. Bir aljaranlykda ranjyrap, şakardap barýan. Isi gatly uzun otog hem täsin hem gorkunçdy. Ol otly silkenenden towşan geliniň elinden ýapyşdy da töwerine ulu howsal öle garady. Bir yerde oturanlardan otly uradymy, uramadymy? Oňa ähmiýet berýän ýeki adamam ýokdy. Äli erkelişi oturdy. Diňe başy açyk, ýeňsiz göýgümtül köýnekli ýetginjek aljaran görünýärdi. Ol elinde papkadan gowşundy tutup, näme tanışyrak adamlary hasap alýardy. Ol ahir soňunda oğurlaýan gaşyna sallandy. "Mardan minniňizmi?" Oğurlaýan adam töwerdäki dizik stoljugyň çetinden gaýym ýapyşyp durşyna towşan gelinimledi. "Gelnejem bilmedi." Sülgün gelin titredi. "Vay Allah sen. Ha ojigim, bir de päfil bermäge görü." "Aşgabatdamy?" "Hawa. 2. Hawa. Heriňe 100 manat berýän." Towşan gelin aljyrady. "Janjygy bizden gözülük gol. Pulum gürrüň bolmaz." Ol oğluna ýada garady. "Kürtäň aýray." Ol ýene de ýol berede garady. "Çigi häzir beräli puluny." "Häzir." Ol ýakadan açyp ondan göýük şaltazyk çykaryp ýol beret bilen hadaplaşdy. "Pastil, çigi pastil." Ýol bereden aňyrlardan bir ýerlerden häzir diýip ses geldi. Ol bir wagtdan soň iksan prostin bilen köýnüzi adyal getirip, eýýäm gyşarmagy ýetişen towşan geliniň aýagy ucuna taşlady. Towşan gelin zandan ýaly boldy. "Inşallah irdenizk aşybada bolar." O çök düşdi de bir zatla famrady. "Özüm göre ysmamy datajan." Ol oturup ýatyp bilen okdy. Iki gözi girilge dedi. "Militsioner ýa-da ýörüýte eşigini geýen ýol bilet gelýän bolsady. Hoy Allahjan, özüm ora göre." diýip oğluny ýadyň kürtünden ýapyşyp ýatýardy. Olar geçip gelenden soň elini gowşadýardy. "Awtobusda giden bolsak gowulardy." Awtobus diýende oğluny ýadyň ýüregi sardyp gitdi. Onuň gödüňinde ýene de şol gara bela geldi. "Daýjan, ýela batyrtmadym herne. Allah janyňyzy kömek etdi." Ol egilip süýşän alyp, ýal bolup gelýäniň deperinden eňterşini, ikinji gaýtawanyň maňlaýyny ýelmeýişini, ol adamyň saçagyň üstüne ýykylyşyny, şondan ylgap baryp işigi zordan açyp, "Gelneje" diýip ele urap giren işigini, aýallaryň 3 peltelik kiragagy ortalarına alyp, gyşaryşyp ýatyşlaryny, towşan geliniň hiç kim aýdaýmagan diýip ele urýşyny, aýallaryň ajdarha görün ýaly bolup öýrüşini, olaň Antinkanyň bolup ýatyşyna ýakalaryny towlap, ýürekler ýarlyn ýaly waýkyrışlaryny gödüňe getirdi. "Gaýdyl gelneje." Guli syran ýakandan soň meňde ýene de waýkyryp başlady. "Bagtyň ýatdy. Men ýokdurun. Meni ara goşaýdan gaty görme." Ol ýözüni Antinkanyň üstüne oklady. Onuň demini barlady. Soňam bir näme arkyndan da iki aýagyndan tüýräp düýrlenen kilyonko beýlek bilen töre çekdi. "Durmaň." Ol meňle komanda berdi. "Bar jümme aýt. Maşyna alyp gelsin." Ol towşan gelini ıslady. "Senem helkili kürtäň adyk. Mara uran. Otla ýetişerdiňiz. Ben meýit diýir galan bolsa sizi saragyp ýoluna geçirtme. İçinin getirenler." Ol oğluna ýa-da diýişini geldi.
Sen jelep öýümi de ýykdyň. Sen entezik dur wakaly. Oğul ýa edil bir gurdun demine düşen oğluzuk galystyrýardy. Herne jümmü köpeglenmedi. Bendinim azrak. Ýöne mara ýeter. Guri hökümli gurlady. Gönläp gitdi gumuň içi bilen. Garyba taýyldy. O birden körtdürdi. Ýok, mara gön mara ýeld. Işi şiýik etmek, iýen ýaryna iki tany ýaş ýeli ýamman şühüle. Ýollarda wun saklanýar. Toğuşan gelin helgi gülügüp durundan nam nişan galmady. Ýöne onunam agyrrak kurtan götürip Oğurniýagyň depesine atdy. Dabay uran. Näçe diýäň? Diýip jümmi paşa galjak oglanyjyk ýaly tamakynçylyk bilen ýoluny okulady. Gully söwden nes etmedi. Müň Jümradylyk bilen başatdy. Gully toğuşan geliniň egine ýerini goýdy. Hay heley. Saragytdan çykdyň bir sen tanam ýok. Senin biri Saragytda bolsaň Allah ýol berse çykarar. Düşündiňmi? Düşündim. Ola ýaly içeri girip pular çykdy da jümma hakyny otdy. Me, bula ýangy kakyn. Ol jümmeň eline ýene-de pul tutturdy. Bir de dilini süýün. Diline ýet bolmalydyň. Jümmeň ýüz açyldy. Ol radylyk güle başatdy. Bor. Ýöne şaltyra uralyň. Maşynyň gumuň içindäki selin sadaklygyny içine tümülüp, dowamdan ýeňiljek ışıgy bilen garankyň bir çuňkuny ýokary götürüp, käte garankyny baskylap, maşynyň edil tigirleriniň öňüne düşürejek bolup ýeňip barýardy. Oğulyagyň süňünde galpylly ýene-de aýrylnokdy. Jümmi u kulyter hoş gözlerini tüdip urulan berk ýapyşyp oturdy. Könece Moskvich misle gize alara goýlanyna gahar gelýän ýaly, käе ýerde oturunlary götürüp zygyllap durun oturguzyny pylsa burýardy da bir salym içi sowan ýaly bolup garanky bilen tüzüp başlaýardy. "Siz ýalňyşdyňyz" diýip jümmi başyny kim gaňyrdy da göwüne burýar bolup gürledi. "Hä, näme?" diýip ýüregi bükgüllügi daşyndan kän bir taýgartmaýan toğuşany gelin jyňyllyk sesle sorady. Jümmi aýdan söýdüň agram ülşeýän ýaly epesli ýere-çenni hediniş galmady. "Onu hem düşünýän haram iş edýäňiz. Oňam haram bilen ýuwaňdyk." Toğuşan gelin Oğulniýagyň kurtýaryň bir çetini hörsökledi. "O näme diýdiň?" "Men bilýän näme üçin geleniňizi. Anteniň näme getirinni. Oň näme mes bolup meni öýden kowýanyny bilýän. Näçek onu gellap. Men samsyk däle." Toğuşan gelin wazy birak bir zat bilerini öýdipdi. Bu jaga peldepe onuň pinegini bozanyna degmedik guraşemeli. Ol ýelini "Hey bolupdyr, otura" diýen manyda ýumdy. "Siz satarlar, son gapçylarlar. Puluňy da malyňy da gider. Öýdüňizem" ol ýöňü rastlady. "Bu wagt hökümet neşäni, nähili bir tutýany o bilýänsiňiz. Ağzyndan ýedi. Ol ýumjyk gözlerini öňe tutdy. "Ýalňyşdyňyz siz." Toğuşan gelin oturup bilmedi. Ol ağzdan hayraş diýen ýaly bir söz aýtjagam bolýany sara bildirmedik süredi. "Hudaý saklasyn. Oň ýaly gorkunç tadymyz ýok. Ýöne şu gelin ýylyn aýakdan çykyp durandan gaýdy berdik." Jümmi kellesini eginiň üstüne maşynyň badyna tagat olaşaýkady. "Men näme diýeni gaty gowy bilýän. Häzir sizi göni milisiýa gidip bilýän. Goý bardasynlar. Goý hiç ta çykmasyn. Gaty diýerler jümmi arasy. Wah." Ol ýöňündäki şekerini açtı da onu manisi sermelep yine yaptı. "Siz şöyle taşlap gidip bilýän. Sebäbi siz döwlete garşy iş edýäňiz. Men guman etdim ýa-da biljekler. Men gorkýan. Kim maňa näme diýer? Emma siz alyp gitsem, siz meni düşdüňiz. Jümmi getirdi diýersiňiz." Şonda men agdyma ýanky aýjynyň birin 1200 manadan gassyr oturmaly bolaryn. Özüm gözünek. Emma siz şu ýerde goýup ýermek istem sag bolsaň aýdarlar. O maşynyň uruny patrady boldy. Häzir maşyny taklap, motor köýdi diýsem, oturursyňyz da. Siz ýalňyşdyňyz. Toğuşan geliniň tergoşlukdan sara-syran adamyň agdyndan çykýan sözleri eşitip ankara açdy. "Şpionum da öýde ýanymyzda ekenip, ol jümmeň aýyna ýola oturdy. Sen bizi sagaman mara düşürdi, paýuza münür. Şonça kireňe men bererin. Näçe? 1200. Püf. Jümmi dodugyny çöwürdi. "O puluňy mara bazaryna 2 kulak gowurga da düşenok. Onda näme?" Jümmi gözüni töwürüne aýlady. "Aýdaýynmy?" "Di." Jümmi ýene terhoş gözlerini ýumjakladyp, ýöňden gaçyp barýan aşygy toglady. "Men ýöne ol ýygyna ýaşy gaňarly.
Men bir aýdan soň o da bitmese ýaman öýkürýändir. Şonu aýdyn. Aýt. Jimmi ýygyryldy. Ol başam barmagyny ýygyna gaňardy. Şu gelin men bilen bolsun. Toba. Oğlunu ýalyň sesi. Allah mabry bersin. Jimmi gulagy gürüldi. Ýeri näme? Towşan gelin tezini çıkarmadı. Allah'tan korkun. Jimmi ýüzüni goýa etdiň manida sıtdy. Sallak men. Bir tapar boldy bes. Soň men sizi aşyba däkedim. Towşan geliniň demi garnyň düýbünden çykdy. Bu ýaş gelin o. Ýeni ýüz açylmady. Jimmi burnu çekdi. Ýanky bilen bolla, meni kowan wara. Hudaý jany. Goýa göre. Jimmi bir talam tezini çıkarmady. Men ýöne ýaman öýkeler. Doğru etmen gıyık wagtda her eken. Ýöne men öýkelesem, onu hemme kişi bilýändir. O maşyn taklady. Soň ýygyna gürüldi. Hani bolun. Towşan gelin oğluny ýalyň elinden tutup onu gysdy. Bolmasa oğluny ýaly elini silkip aldy. Ýöne tezini çıkarmady. Görýäňe gowruk bilen bolmasa ol oğluny ýaly Hudaýa tygyndy. Hudaý birlikdir. Jimmi işik şakyrdatyp başdy. Men garankyda garaşýan. Görüň, o atlysa garaşyp durmaz. Ol maşynan çykdy da garanka atyňdy. Ol ýalyň gara gaýgasy. Ol adam sağa aýlanyp öýe tarapdaky işi açmak mümkinmi? Gelse maňryny depernip, ol köşüniň sağ taýyny ýatyýar şunu elin aldy. Allah jan özüň gora. Abry bir gyzyňa beýik eýýäm. Towşan gelin hastaja hikir dedi. Ýa-da ýaman oglan ýaly. Bolmasy meni deýin. Ol ýaly haýran almakdan ýa galdyrdy. Otur. Towşan gelin humarly, burunup gözlerini köp manily ýylgyrdyp, garangyda oturan ýurlaşyny termeledi. Helemi ýa öldüň? Bor. Men soň. Oğlun ýa soň eginden bassy. Gitmenem, iýbermenem. Ol şöýrenim Towşan gelini ýöňüne getirip bilmedi. Gowça, etmesen etmez. Men bilýän. Ol oğlun ýazyň dur diýmeden de bakman. Maşynyň işigini termenip itinip başlady da çykdy. Gaşar cennet ýalydy. Penni çölüne akýan tenekar şemal älim jahan ış kody bilen ýugurup, kalbyny ersirip janyny alyp barýardy. Ýumşak şäge. Uçgara asmanyň şuňlugyna şerin uzalyp gidýär täkra. Ýaňy jana gelin selin sadak, gannym mymyjyk ýüpek oty, ýöňüm kumar ýetik Towşan gelini. Aňyrlarda bir ýerde ýagrylyp görünýän gara tarap ýaýdan şemma, uly tamakyny sırıp gören gaýyp gitdi. Asman şo iki garany bütöwleşdirip, üstlerine ýyldız baryny keçirendirip goýberdi. Oğlun ýa aglady. Ömrüne ilkini tapar. Uly horlyk astyna galanyna, özüniň aýal bolup doglunyna, bu dünýäde mukaddes hasaplanjak hiç tadyň ýokdugyny aglady. Maşyn uruldy. Gatrak sürünni. Ýöse gizagalar. Ya özüň maşynyny näkidaý? Aşgabada. Üýde bolarsyň, gaýdy bersiň. Jimmi tämariň demir ýol bagdalyna şenni. Kesini çıkarmadı. O atlyňyz gelip duralgan. Gelin alıcı yine de gelip saklandı. Onu golundan tutup saat söküt bile içeri alıp girdiler. Ol yine de köyüne başlığın kaşancı kabinetinin ağzında dur. Ne için beyle? Sen oylannın mı? Seni kabul ederler mi? Biz sen ýygyňda ser tepil, seni kabul ettirecek bolýar. O ýüzüni ele şan eňşetdi de, juda naýyny zar görnüşde ýalberdi. Beýtme. Iň soňky syna, iň soňky. Men muny artyk saklap bilemok. Hana garaşyp durlar. Oğlun ýa hiç ta düşünmedi. Sen sorap gelipdirler. Kejebeli geldi, kejebelem gaýtman hep durlar. Bir giden soň gelme ýokdur. Sen hulukmy? Adamlar goşul, ýaşa, hakyň buýrugy şeýle soň ak şekerdiň. Onu megerem, kejebeli gelinleriň biri bolsa gerek aralady. Hani gelin. Oğlun ýa öňkü başlygynyň güdünden gorkup, ýa-da wakat etse de, eli bir agyrdady diýip tiskinip oýandy. Yatan bolýa. O ýodors. O gözüni ýerp açyp töwregine garady. Her agaç tekçidi, ýeke ýygyny ýatlanyp üstüne abyn duran milisioner bilen her ýygynyň alyny otyrdy. Ol badamlar görýän tiskinni. Dur, ýör. Milisioner alyp bilaýtdy. Beýle kwagona. Näme üçin? Barlyga. Oğlun ýar näme üçin barlygyny aňyny ýetirip bilmedi. Ol elindäki kijik gaýş sumkasyna atardy. Onuň Gulyanyň öýüne galanyny inni bilip galdy. Ol gorky bilen töwregine garady. Gelin jamany,
Militsioner yol berdiň ýüzüne seyretdi. Gelnejen şo ýerde, taň garaşy otuyor. Gelsin neydi? Gelin başyna kürtän ýüzüne çekdi-de kerim ara ýörä urudy. Militsioner Spaymarsyň diýen manyda oň elinden tutjak boldy. "Maňa degmäň." Olen tilki boldy. Militsioner gelin tutuklap barşyna "Bar aç" diýip ýeňsiz köýnekliği dömledi. "Ey Allah'ım yetişiweri." Oğul Niyazi oşap sırdadı. Onun häzir towşan gelin göresi geldi. Emma görünýän ýokdy. Ýol beret işi açdy. Sağol. Militsioner oğul Niyazi beýleki wagona geçirdi-de tördäki küpeleriň bir ýerine salyp salman onuň başyna kürtän sypyrdy. Soň ýol beret öýmledi. Şundamy? Ýol beret başatdy. Şeýle bolmaly. Militsioner ýol beredem içeri saryldy, küpäniň işigini zarkladyp gulplady. Oğulnyaz oýury ukula halyna bu adamlaryň matlabyny düşünmärdi. Olar başyndaky ýaglygyny çenli sypyrarlar öýdüp, başyny el bilen tutdy. "Binem etdiňiz?" Militsioner kürtäniň tikilen ýeňlerine iç ýüzünden elini sokdy. Onun bişen kerpiziň ulluğundaky düğünçögi, beýleki ýeňinden ýarty çörek sarından ýalyrak düğünçögi çykardy-da kürtäni çögürüp täden döri vurdy. Soň hiç tapmardyň, ol kürtäni geliniň oturan tekdiriniň töwerini taşlap goýberdi. O düğünçögi çözdi. Temmäkiniň hemde narpygyň bozgun ýygy küpäde boldy. Oğul Niyaz başyny galdyrdy. Uly düğünçökde 2-3 kişi düğünçökde bir kila olarak gapgara palçyk selafan haltaň içinde bulunup ýatyrdy. Ýol beret seýgirdi. Bäy. Militsioner ýol berdi, yer görkedi. "Görteýäňmi?" Oğul Niyaz başyny atdy. "Daýdamynky." Militsioner elindäki portfelini açdy-da, ondan bir kuş tagty ak kagaz çykardy da bir ýerini ýol berdi, bir ýerini gyýdyň öňüne goýdy. Beýlekini portfeliň üstüne goýup çykaran uskos bilen ýapyrlyp ýatyp başlady. Şu gün 1990 ýylyň aprel aýynyň 27-sine ol daşyndan pişirdip, gara kagaz goýulan ýuwaşça şygyrdaýan kagazyna ýatyp başlady. Şäherjok Aşgabat otlusynyň 8-nji wagonundan saklanan ýanyna 2 bölek, bir bölegine takminan ol düňçökdäki selafan haltasy ýokary götürdi. Takminan 3 kilo bar. O şeýle diýýär ýazdy. Takminan 3 kilora bar. Beýleksinne, beýleki düňçök ol göterendürmedi. 1 kilo ýakyn tiryek bilen saklanan. Ol dikelli-de papagyny maňlaýyndan galdyrdy. "Familiýaň näme?" Ol hagerine Ruskoznyň barmaklarynyň uzunyny ýazmaga taýýar görnüşde oýnatdy. "Bol saklama, işken." Ýol beret muň sowrunyna görä ýene de bir kömek edip, öz adyny protokola goýdurmalyk pikir bilen ýollaşyna çalyp, "Ölçär ýaly gural teredi getireýinmi?" diýdi. "Ýaz." Militsioner bol diýip sesini ýene gataltdy da gassady. "Wagt gedip dur. Tejenne düşürmeli seni." Oğulnyaz kakazynyň ýene durumsuz çykyp üýtgedilmedik familiýasyny aýtdy. "Ataýba." "Adyň Oğulnyaz. Ýaşaýan ýeриň Aşgabat, Hudaý berdi 15." Militsioner ýene sowal tutdy. "Doglan ýeriň, ýylyň aýyň." Oğulnyaz olarda jogap berdi. "Saklananyň bardy. Şu wagt ýylyň 8-nji wagonynyň prowadnigy, ol ýol berede başyna atdy. Adyň, familiýaň, doglan ýylyň. Emma ýol beret ýerinden turup ikelini döşüne goýdy. Ýollaşyna çalyp, "Meni goşmaň. Bordiň, agyny, men gadryňdy bilemen. Walla maňa köp azar bererler, haýyş edýän." Militsioner onuň sözüni alga almady. Bol. Adyň, familiýaň. Ýol berediň boýun tallandy. Olaskynsy ýollaşyna çalyp diýdi. Militsioner Ruskozny geline garşy tutdy. "We saklandan Ataýbanyň gatnaşmagyna Türkmenistanyň döwlet demir ýolunyň starşy inspektory, milisiýanyň ulu leytenant ýollaş Berdiýew tarapyndan düzülen protokol. Ol protokol sözüniň aşagyna ilki bir, soňra ýene bir çykşydy. Ol ýapyrylyp kädaşynyň tamrap, käçinden pişirdip, kätede dogduklaryny mümkinledip, bolan wakany kagaz ýüzüne beýan etdi-de. Günäsiniň üstünde tutulan Ataýbanyň sözü diýip nokat goýdy. Soň Oğulnyýazyň ýaşazyk perişdänki ýaly bir günä ýüne ömrüni aýal maşgaly görmedik ýalyp garady. Soň ýüzünden çilim çykardy. "Wah, bagyşlan." O çilim otlandy. Soň Oğulnyýazyň ýüzüne şunda gaýtyp atdylar garady. "Jige" diýdi. "Çilim çeksem bolarmy?" Oğulnyýaz ýetini çykarmady. Militsioner çilimini 2 napar demine güýçli dartdy-da penjereden gapgaranky dünýä garady. O atly dünýäni tersine çögürüp gidip barýar. "Sen ýüzüňe seretseňe perişde ýaly. Bu hapat atlar nire? Sen nire?" Oğulnyýaz ýere garady. "Menki däl bular." Militsioner geňal, "Onda kiminki?"
Gelnejem bilmese. Militsioner ýene de hayran galyp etdi. Öyle 18-den uly däl. Elbet şurtdan habar bary meňden. Onu nem yalan tüzleyeme. Yalara çynamy. Meýlik we onun akyrra beýli dälle. Göz oýnanok. Bir güne gözleri var. Ol ýödüne maklyjak bolanok. Hani görelir. Militsioner dözümli darady. Sen ayarlygyny gowja bol. At oýnatma. Eden oýunyňa bilýän. Han dowurjagdan gel, inni saňa sapma ýok. Oğlun ya yüreğine gitti. Ayarlığın neyse. Bu dahin yüreğine rehim sarlıgıdır. Can Allah'ım yerini tutmasa, namusuma kastetmese olya. Yüz gırnağını depelenme, can Allah'ım. Oğlun ya yüzünü ağırken açtı. Oğlunun bir belanın yönemeyene uturmazağını duydu. Çünkü arada da öylerini bahana bulununu yarım kilogram tiryek bile tutulandurum. Televirde görkezdiler. Öylerin türmenin gözünün ağırtını, onun karnının yüzünü ocak koyulun yalı oldu. Menim görkezmekleri mümkün. Onun gözüňüne ýigini diýdiň üstüne goýup bir elden sümegini tutup duran enesi. Yüzünü ýerden götürmeýän mulaýymlyk bilen käýdäni diýip oturan kakasy. Gara ýer ýaly agrasyn mehremejeri. Oğulla geldi. Ey Allah. Ol gözüni balkyldatdy da militsionere garady. Agam. O bodlady. Sen maňa aýarlygynym diýdiň. Men uýan hükümini kabul etseňiň, men bu zatlar bilenmok. Görteň kimi? Hawa ýok. Başmatdylar. Aşybatdan başmatyly geldim. Meni şöre şagyr ýasyp alyp geldiler. Beýle militsionerlerin gaşlar geldi. Hani dur? Şöre şagyr ýasydylar. Hawa militsioner ruskony kagyň üstüne goýdy. Papaganam çykaryp gaptalyna taşlady. Ýakany goşutdy. Hani gowja gurrun ber. Oğlunlar hemmesini baştan gurrun berdi. Barın öýüňiziň kimlerdigini bilýärmi? Guli diýdiler. Gelnejem ady kim? Gelnejem. Daýdan ady, daýda diýýän. Düşünemek. Ol papagyny ýerine aldy, onu ýasyň üstüne pylşa berdi. Hey bir türkmenen hem boldy. Şu sastavda sen ýaly 4 gelin tutuldy. Dördüsiniň başyndaky kurtözi tiryekden göçeren. Şeýle mukaddes zady haram keypi. Düşjek beşay bilen apalayanlardan türkmen olarmy? Bir nähil gaýrantyr. Bir nähil şüýräpdir. Ol ile gurdy. Men seni näme deýin? Boşadyp biljekler. Eksemem seni o maňlaýyny tutdy. Ey Allah'ım. Ol ýene de şatyrdyp ýalyp başlady. Ýalyp oturuşynda da ýene oýlandy. Belki gözüme şüp atjak bolýandyr. Belki şeýit dinleýänler. Sinemaly. Ol ýalyp boldy da portfelinden telefon halta çykardy. Kürtäni beýleki dügünçok içine garyp agzyny berk taňdy da kiltledi. Soň papagyny ýerine alyp oýnady. Şeýle diýip garşynda oturun alma ýaly akçy. Ýüzünden nurdan turan, gözleri mukaddesliğin çeşmesi bolup balkyldap turan marar gelinen ýüzüne ýylgyryp garady. Onun ýylgyranyny görüp ýol berdim ýylgyrdy. Ol ýol berdim ümledi. Bar aňarda daşyna garaş. Ýol bet gollaryny döşüne goýup sumat boldy. Militsioner işi kiltledi de penjiräniň öňüne bardy. Her elini penjiräniň bir tarasyna goýup daşar garap epedil durdy. Soň sag el bilen sıranyň gaňyrçygyny oýnady. Sırany bir haýt öçürüp ýakdy. Soň bärdine öldü. Sen işin bitdi. Aýagyny sallap 10 ýyl giderdiň. Taşşagalyň syrarlar. Aýarlar türmesine şüýlerdiň. Uly juda uly maskaraçylyk. Eniň ataň, äriň, gaýynlaň, obaň ýylyň biler. Ondan haýhat sen günüňe. Oğul ýa titredi. Militsioner protokol aldy. Ine de protokol. Soňul gözüni ýokardy dikdi. Ine de düşük. Eger bir tapar meňguli ýatyp dursam, oğul ýerine langaldy. Hudaý sakladyn. Bir güne bolsamam, oý meni assynlar. Ýöne maňa beýdime dogan. Özüň aýarlygyny diýdiňe. Allah'ım awrym alandan zahanym alsyn, wagt diýmen. Militsioner sanırgatdy. 5 minut. Eline protokolun berýän. Ol penjiräni, ellerini diýrep aşağı çekip açdy. Bu haltanam şu ýerde daşarlyň goý berýän. Hudaý sakladyn. Goý türmede öz awrym bilen bile şüýräýin. Öler giderin, awrym dep etmen. Militsioner gözüni güldürdi. 5 minut nire, 10 ýyl nire. Özüňem hedile derdiň. Ol ýa titredi. 100 ýyl bolsun. Emma awrym dep ölerin. Arkaýyn iýeriň türme. Şu görýän günlerimden elbet olmaz. Militsioner penjereni yapdy. Otur. Oğul ýa oturmady. Militsioner salt gürledi.
Men sen tejenne düşürmeli boljak. Ol howsal bir daşal garady. Birin işime şeýle. Ýöne aýt. Aşybatda taňa howsal edip biläjek kimiň bar? Ol niyaz başyny ýaýkady. Soň birden kürtdirdi. Ýa-da o daýyma bar. Telefonyny aýt. Militsioner ýaly barlyda işi açdy. Oňa işikde ýene-de 2 sany militsioner ýol berip garaşyp durdy. O beýleki ýaşyrak militsionerden olar taýýarmy diýip sorady. Taýýar. Tejenne düşürmäge taýýarlaň. Ýest. Olatly baýdan goşup başlady. Gapdarlyň tejeniň jaýlary, binalary, adamlaryň başyna alyp duran günä sowaplary kimin gymdyrlyp geçip başlady. Günnoň soň puta daýdan keýpi duýdansa kökelli. Işi sonmaga gaçyp "Dirrasi" diýeli bäri, oň süňünäk agyry, ýüregünäk agyrdaş, ýerlaýlaryna döndü. Diläsi, onu ýalyp gepdi. Sen sal, daşym solardy, ymsynyp sikeleýmän bar. Özüňe ýaman bek görünýän. Sonmaga masmas güldü. Boho, ýigit kän beti işlerden haberim bady. Şu adam bolmasa synap göräýeli. Bu da ýerlen düşe gurdy. Garabatyň. Wagt seýiş bersek, garraýyny da gaýtyrdy bolaýmaly. Biri geräýse sen etjek. Oňa onsoň suw ýylatmaly. Ýaşyl ýerini salgady. Ýa-da bolýada. Ýogsa ma gark edäjekdim göli. Erti gägirseň hem men ýetim geler durýary daýma men bady. Yer bolýa. Dilber öýlýär biten ratda. Diýer. Sonmaga gaýbuluşyny guruk oturdy da gurundaşynyň ýüzüne garady. Gidenlerden näme habar? Bu daýda ýaňy otlan siliminden demine soran sözüni soğuzluk bilen goýup durşuny elin salgady. Güner tany gelmeli bolar. Sonmaga ýüzüni sallady. Beýinkilerime gelmeliler. Görürse poýzdan düşünürler. Bu daýda begenişli. Bizinkilere awtobuslydyr. Ýöne gere görsinler. Poýz gater betmiş. Tu sorup bardadyňdan ýerüdmeli bolarsyň. Sonmaga ýere giräjek boldy. Ola ol, eýdem bar. Kim berdi? Harja gorram. Men kiçagtygym universitede koýan agtygym gidipdi. 4-5 gyýdy bilen. Bu daýda geňal. 4-5'ti näme gerek oňa? Onuň başyna kürt atyp, hem ýözi gadanjak, hem olar bir 5 gadantyň nidimde. Bu daýda çilimli ösürdü, täzerini ýerine aldy. Bag tiýatan sonmak, beýdirlenme. Sen päliň göçüpdir, hana insabyň, ýylyň sagatyny beýdip, sonmak agan haly garapdy. Ol gözlerini hasrata batyrdy. Oň şeýdip bir sapar görünäýdim-de. Şerpek görseň, Uğurda ýürüp geler ýuwda diýmänmidirler. Gelerler-de. Bu daýda gaýşarly. Bizinkä poýda minmez, häzir gelerler. Onu söýler diýmäme hätler içeri towşan gelin. Aýyna garantly ýalyp erkek adam tirkäp girdi. Ol salamym bermän, aýydan ýag koýup gelýän ýaly puta daýdan garşyna gelip çökdi. Gelmedimi gyrnak? Neme gelmedimi? Puta daýda hiç düşünmedi. Ol sen bilen. Towşan gelin iken ýüzüne tutdy, agrap başlady. Bagtymy ýatdy. Bary oturdy waýy. Oň sesine ýyryna oturan erkek adamga dodoklar kemiş etdi. Biýagdaý puta daýda täsir edip başlady. Oň aňyna gelin o gyrnak öz başyny ýenler diýen pikir boldy. Hurram gaýta başymda gelen sowupdyr. Ne hili boldy, bolşy ýalayt. Men oň hosaryna jogap okamaly. Bu aýalyň beýle sowukkanlygy Towşan gelmedi täsir etdi. Ol özüni azkem dürdüdi, ýollaşyna garady. Gowy bardyk. Gizi ýükümüz ýanymyz bilen mara getirdiler. Poýda mindirdiler. Poýda. Towşan gelin agar ýuwdundy. Dodoryň dilik ýeriniň gapdarlaryň terpilýänini sürmän gurrun berip başlady. Poýda. Awtobusy erbet barlaýamyşlar, it salýamyşlar. Eşiginem çykardyýamyşlar. Hay, ýerdalsyn olary. Ondan baran ýerimiz Bagtyňyz ýatar, otla meniň diýdi. Bir gowy oglan getirip, o ýalan söýledi. Ýerleşdirip bitdi. Niçikmidir otly, ol neme, şartlyň ýany bara. Şol Afganiýadan aduran hawa, garybatydan geçdim göli, ýüregim bir zafda taskatym geldi. Azatkana geçeýin desem, o mediýanyň prowadnik hak etmelisenerlere şo kürtöli geline tirýek wadiýdi. Biri diýip dur. Ýüregim ýaryldy. Ilgadym emma olur menim koglap başladylar. Doğrudan gaçyp tapdym. Bu daýdan göller ganagyny çykdy. Tutdymy ony? Hawa,
Toğuşan gelin başına attı. Garran ýanyna baranlaryny gördüm. Ýöne soň nämerini görmedim. Hakit o tentegi milisiýa tutdumy? Ol ondan ümmeter darlady. O malyňamy şonnomy? Toğuşan gelin gorkuyla başatdy. Vay! Putu daýda ilki egilip ýeri soň iki eli bilen kukurony ýumruklamaga başlady. Bari temel ýatdy, bari gitdiler. Toğuşan geliniň ýanyna adam putu daýdasynyň şorlan gözlerini göberjikläp duran doduny ýigren süle garady. Soňra aýalynyň gorkudan uçuklap köwüşe dönün. Delikleri böwrek ýaly gyzaryp terpenip duran doduny etdi. Beýdi oturma. O dugulun ýumruklaryny ýoňa tutup kimedir bir ýerine çenep uruşmaga taýýar görnüş berdi. Hereket etmeli. İş şäher tezenne bolmaly. Düýü marda mala geçilmäk alyp çykmaly. Puta daýry iki elden guloklaryny tutup eňredi. Bartym ýatdy, günüm ýaşdy. Tataşman geçene, ýygyrlyk, tataşmanlar geçen. Şommaga da godulan düşüp, ahyrdan onda batyrlyk edip sorady. Başga da el garynlary boldumy? Toğuşan gelin agadyny ýumrugy bilen tutdy. Tejenne bir ýerde kürteli gelin bolsa, baryny düşürdiler. Inni ýerim kürteli geline el garyp başladylar. Ey Hudaý, ey! Garagyn gapykmy? Kendiňe meni gördüňde, men saňa näme etdim? Ey düýbi deşik pelek! Buta daýdan eňlemesinden peýdaran sommaga toğuşan gelini ýene sowal berdi. Biziň juma aşkamda görenlerden. Toğuşan gelin putu daýdan ýüzüne etdi. Wagt juma aşka gursun. Ýeti şogy halat et. Bilet sener bilen gipleşdiysem, özüňiziň küler näde halat etjegimi bilenmok diýe. O kakada düşüp galdy. Şonda maşyn tutup ýyma gitmesem menem gapçalar diýip gorkýanydy. Sommaga ýerinden askana oturdy. Ey ýoňatlanny puta. Ölen ölýän bolsaň. Bar uppat bolly. O duýdan soň ýerlide toğuşan geliniň buğdany depdi. Sen bir ýerliňe. Ol sakkalyny ütüp, edil bir owa düşünne galan garry aýa dönni. Saňa kim poýzly geldi? Oli kellin buutlaryň tepleşýän ýerine gatymlady. Munumy? Poýzy münýän. Awtobusda sen bir ýerliňi toğuşan geliniň adamsy hereket etmeliýek bol. Emma şommaga gon gepletmedi. Sen otur, sebek bağlaňyz. Sen düdü gorsaň, şu ganjyk beýdermidi? O barp işe garap bile yapdy. Eşidin. O tutuş ýeri almurdy. Men hiç sadyňyzy bilenmek. Milisiýaňam, garnaňam, birinji pulumum şaýt etmem getirin. Getirmeseňiz hemmeňiz iňiz otlaryň. O işi batly yapyp çykyp gitdi. Suusadan şu termizde şaý badyr diýip ýazy tezin şäherinden çykylan soň ýydyna gaňyrlyp aýtdy. Ol näçesini çykarmady. Täze Moskwiç aşwada bakan alňa tap barýardy. Töwerep taşda torgoýlar ajaýyp nagma kakyp, ogul niýat adatlyga çykmak bilen mübarekliýana salm edýärdi. Suut kaçan boljak diýdi. Ogul niýat başyny ýakady. Işe suuda geçirdiler öýdýän. Ýa-da iki gözüň ýolun aýyrman başyny ýakady. Aýýegen, gaýgetme. Mün gaýgy bir iş bitirmez diýipdirler. Ýöne olar suut etmene goýmadylar. Suutda da kim bilýär hem boljugyny. Şondan olan hiç birini çykmady. Ogul niýat gözlerini ýumdy. Hakydasy ony ýene de şol elkenç giýjerle getirdi. Onu tejenne düşürüp, niradir bir ýerde elten soňlar, ýene soraw, ýene protokol, ýene de gyýkylyk galmaga başlandy. Ahir soňunda gün öýle boluverenne, onu haýhydyr bir jaýyň işigine getirip maşinany sürdiler. Ýöňünde bir milisioner ýygyna beri, getirip saklawly jaýlaň bir ýerine saldylar da, uýun koridorlaryny ekidip, içine garap ýören milisionere altynja diýdiler. Yer ýoga. Odaram altysy bar. Altynja. Ýaşurak milisioner näradyryp gülühüňürdäp, ýüzüne ak renk bilen gyşyk çaýşyk altyryk ýadyran gapgara demir işi açdy. Gir. Soňra ol goýa içindekiler häzir bozuşup çykaýjak ýaly. Şo wagda işi şakyrdadyp, demir golup şakyrdadyp ýapdy. Soňra demir gapynyň kiçik gözünden içeri garady. Ogul niýadan otugy urap süňürenip durdy. Bugünkü dünkü ýa-da uluq tutuş giýjelep erenip geçmegi, deperinden iýinen bir çekip sudardan çöktürmek garaşylyk. Her döli töwmesçilikli soraglar. Kemsidilme, anamsızlyk ony halet galşydypdy. Onuň şün ömrüň hädel, inni ölümüň jiňek ýaly awsy ýokdy. Iki oturguzyň her türine bir gyr düňdürlüp ýatyrdy.
Galanlarym olar gasmylylaşyp, terseklerini dyýdlaryny diýreşip, bir gelen kim kädiýän görnüşinde gözlerini ýeşke dikip otyrdylar. "Turay sana agir" diýip gyýylan biri düňdürilip ýatany şekeledi. Emma ýatan gymyrlaýarym diýen okdy. Bir garada oturan gyýjaga bolsa aglap özüni öldürejek bolýardy. Tutuýunyň aňarsyndan ankayan porsyonyň ýeri alyp gelýärdi. "Anya, Turay sana" diýip dözümli şekeleýän gyýdy ýerinden turdy. Baryp demir ýeşigi kakdy. "Porsyonyň dur ýok edin, pors salmışlar." Oğulnya söýünür ýer gözledi. Şoňa da ýer ýokdy. Oturayın diýse ýeriň beton poruň ýüzi suwdan my şeýdan ýaňa aýagyny asy şilpilläp durdy. Aglap oturan ýüzüni tutdy da ýerinden turdy. "Gelin oturun." Oğulnya spaýçylyk eder ýagdaý ýokdy. Ol baryp diýipdi. Hiç kimden ýetişken okdy. Daşar garankrapdy. Gyýdylar bir-birleriniň guzogyna girip başlaryny beýleken diýdine goýup erkilişip otyrdylar. Ani dik oturdy. "Haramylar. Mununa şol näletsiňen otlyň wagonyň goýken. Cennet diýsene. Her kişi kakan fikir dedi. "He?" diýdi. Oturunlar gülüşdiler. "Gelin cenneti äre bereliň" diýip bu fikir dedi. "Ýa-da cenneti bir şişkar ýoğun oğluna äre berýär. Oň iki jaýy bar. Ýönem ýekezi oğlu. Oğlunyň maşyny, uly firmasy bar. Ady da Kaplan." Gyýlar gülüşdiler. "Ýok, Kaplan diýil peleň." "Ýok, dogduk, ola cennet, olam dogduk." Ani barmaklaryny taşyna ýydyna gaňtaryp, darap duruşuna elini galdyrdy. "Goý sanagy. Oguş goýuja at tapaýynda. Goý bayraşky bolsun." Oguş rady boldy. Olany mikrofon ýalyp agyryna goly getirdi. "Gaderligi, ýedi tutsaglar, ýok, suw ediljekler." Cennet ikelini ýüzüne tutup horkullap başlady. "Şu gün tejen şäheriniň türmesinde zamanamyzyň iň güýçli tirýek daşaýjy Cennet anna şuwa bilen. Şişkar ýogyň fraýer ogly bayraşka toý tutdy. Şu toý alyp barmagy institutyň 4-nji kursundan kowulan. Bella feristika diýip any üstüne goşdy. Oguş dowam etdi. Bolýa, institutyň 4-nji kursundan kowulan. Bella feristika alla ýollan tirek taşamaga çekilin. 7 ýyl türmäge garaşýan oguş, orkek Zemşid wanan ýa. Olagdy bilen dabaraly toý tarnyşaly. Indi bolsa ýaşatynjalar toýmadyň törüne geçelim. Hemmeňiz ýeriňizden turun, ýollaşlar sut idiot ýaşatynjary gelýär. Ol ýene de uwudun edip toý tarnyşaly da gyýdylary çekelep başlar. Turun ýaşlar gelýär. O bar cennetiň goltuğundan tutup öz döýüşini gaýşartdy. "Sen lan, birin cennet gyýdymat maskaraçylykda ulul rekordlary dalaş edýär. Ol 7 tapar suwda düşüp hemmesinden aman tapdy. Emma ol bu tapar bilmez. Berekella cennet şan." Cennet ýüzüni galdyryp bilmedi. O şöýlen mewzal ýady. "Ýollaşlar, ýaşlar toýmadyň törüne oturdy öleň. El sarpyşyň." Oň ödem anyda el sarpdy. Indi toýmadyň iň hormatly ogrusy, mihmany, cennetiň zany ýaly zorata anyya söz berýär. Ol ýumrugyny anyya agyna tutdy. "Hana anyajan?" Anya ilk hor ýaýdandam da soň ýelini silpdi. "Men ýollaşlar" o tezen ýoňuldyp aýnap pürledi. "Bayraşkanyň cennet şany, goýuzy nimetmek üçin." Ol elini ýoňa ýa-da helkilletdi. "Içýän. Goý bayraşkanyň atan puşkolary nişanany külpeyik hun etsin. Urra!" "Sawulanýajan. Agyryndan alar o geçtin. Indi bolsa size zamanamyzyň iň uly jelebi, ogur götürmesi Hurmy Jemali berýär. Ýeri Hurmy Jemal ýaşlar ýaşy degil edip beriň." Hurmy Jemal günnäwere goýulan oturguzyň törüne oturup, ogulşaň bu tomoşalyna ýelgir terdi otyrdy. Ol oguşyň mikrofonuna geplep başlatdy güllü. "Agyr, utanışdyr zaten" diýdi. "Oguş sanam, ýere barman geçtin. Biri nemetmedik milisioner kandidatymy küntüjü gözlemimiň büýüklerini geňürben. Onuň moral gödürmesi obraz şeýle. Siz oňa düşüniň. Ol şu gün ýözüni ýele salan milisioner ýumşazyk pastele çagyranna oňa hormat bilen rady bolan jenandyr." Urma Cemal gözüni yumzukladyp ýüzüni kurşörden oldy. "Şeýlemi?" diýdi. "Getir mikrofonu." Ol mikrofonu da garaşman öz mikrofonunu gürläp başlady. "Gaderli toýa gelen mihmanlar, menim özgedegimde zoram cennetiň baý ýolyny hele bolmagy utlaýan. Oňa 25 ýyl ol hele edip güldü. 25 saga dogurma gardy edýän.
Ol mikrofonu ağzına has bolup tutdu, oğuşa garadı. Oğuş saňam. Eğer barmağını geçtin, biri nimetmedik militsiyonerin meydi siyüretini şeliyin. Hiç kimden hiç çıkmadı. Oğuş mikrofonu unuttu. Ağır, davay militsiyonerin gurrunu versene. Vay, aytsana hagir, deyip Hurme Cemal'ın beyartının oturun. Yetelim zangılladı. Hurme Cemal yerine geçip oturdu da tiltenziredi. Mün saparam bir aytma olurum gıyt, heyal ayttı mı? Gıyırlar, aytsana vurtturun sonlar, Hurme Cemal'ın gözünün ışgalan arttı. Hagir, bu meydiyanın meni tutup getirdi, küpeğe kabadı. Son gıyırt protokol yazdı. Şayatlardan soğuran buldu. Ahir olar çıkarıp koyuverdi de, bir maslahat ba, dedi. Boynun allıydı, menim aňyrda gezdiydim. Yatan kürte gıydarlan degişen bolup başmatan boldum. Menki de yok bolsun diýdim. Hana ýollaşdym, side gıydarmy kadip ýüzümi sümüren boldum. Ol ýene ullukan gujogyny çaýka filtrelenjedi. Dogurda agyr, esitdi ýene matam reaktorymyz näme diýer diýdim. O ýerçeken birden sen özüň kimiň maşgulysy? Menem pahanyň adyny aýtdym, gürüýde uyarlyk. Tanıyan, ýyle baş bolup ýören awryl adam diýdi. Ondan gyr ýanky ýerçeken. Bir rady deli, diýdi. Men beýle goýbermäýin diýdi. Hana pastel, ene de protokol diýdi. Ola 5 minut, bir de 5 ýyl faýla diýdi. Wak, men sen diýipdirin. Eşigimi çykaryp taşladym gözün, o ýerçekmiş peýärni ütgüdäýdi. Nezir, näme turma diýdiň. Hele ýal bolup. O şahaýlap güldü. Menem şeýitdi haram doňar. Eşigimi çykardym gözün, "Oý ne diýändin, o diýen nezir" diýdi. Ani el sarpdy. Gıyırlar, te cennetin nämişini aglaýany bilýäňizmi? Nomus eden bolýar. Fu! Yok. Ani yerinden turdu. Ol käbir yer zagarlaryny herki küpede topa tutturup inni bayraşkan özüni taşlarynyň gorukka. Gıyırlar gülüşdiler. Aglama cennet şan. Bizim zamanamyz eýersiz galmarsyn. Cennet korkullap aglap durşuny. Ýüzgara boldum. Meýdiň ýansynyma. Allah beni studa näme diýer? Ýene matamyň ýüzüne ne edip seyrederin? Seyretme, deyip oğuşoňa herreldi. Goýular seyretsin saňa. O güldü. Saňa ýendi hökümet wagtlar bolar. Öder äkider getirir. 5-6 ýyl ýüzüň şeýle görtüýjer. Ýene ataň näderden ýüzüň görüp aglaşy berdi. Demir iş kakıldı da 10 kez gözüne açyldy. Ýuwaş. Näme şagal mesligine diýen toýa gelen ýaly. Ümsüm oturun. Paşallay. O şerinin turdu. Ey, nemesi döwükler. Sığırdyňyz da. Nahar getirin. Ýogsa naçarlyklaryňyz ard ederiz. Durumlar eşitip oğlun ýadyň ýady uluga däl, haýat uçdy. Öz ýalgylaryň beýli ýüzi ýyrtyklygyna haýran galdy. Oş barıp işi kakıp başlady. Soňra any doň oşuldy. "Açyň!" Demir gödönük ýene de açyldy. "Goýan näme?" O şoňuny gyrdy. "Hey, daýyşka. O gyr balamy tiýip berýän ýaşmany ekitip gel." Dasardaky içýäkgys gürredi. "Balaňyz bolan bolsa bir ýerde oturmazdyňyz." O gözüni o şakyrdyp ýapdy. Gıylar aly ok bolup söýüşdiler. Gizaň bir mahal olary ýeke-ýekeden çagyryp başladylar. "Daýdama gelenler." Oğul ýazyn gelip gitdi. Olky ýödüniň niredidigine aňyny getirip bilmedi. Türüme garanky, şeýigli gapy, bir topar başyna goýberlen gyýyl. Ine de tägel purdutdan hem ýalyň mewzuryan sonarly tekrary. Daýdy, öýel barýan rahat maşyn. Ol daýdyň ýüzüne diretdi. Ýa-da umuna aňdy. Daýdama gelmelidir. Oğul ýa alytarmyk oýlardan henüýdem özüne gelip bilmän sowal berenden duýmady. "Gaýta daýdan?" "Enem, ödenem." Oğul ýagyň ýüregine agar utanç, namat daşy ýene de ýüreginiň düýbüne çökdi. Ol begenere hiç tat tapmady. Iň bärkisi şu jennete salim edýän tekrada, şirinligi janyna ýüreýän bahar howasyna özüne degişli zat tapmady. Innol enenem özüne şönlemedi. Meninni o mukaddesi ýene angyýy bolup bilmerin. Beýdip itmas gyrasy bolup, kakamyň awryny şek getirip, "Olary men sizden gyýdyňyz diýip bolmaz. Allahyň önünde ýazgym ýokdur. Ýöne ýylyň näde düşündirdiň? Aýaga asyny salyp depelinden soň, ýylyň bir awryçylygyň öýü diýilýän ýerine girip çykan soň, ben arasy diýenim bilen ýyl saňlanmaz. Ýerde-de
Gizanın bir mahalky demir geçik şakırdap açyldy. Garry militsioner oğlunu ýadan atadyň adyny tutdy. Gary dogry. Bir bajiş kaňam gidegi ýerli og dip Anya kinel tesi bilen kaktyryp aýtdy. Göreli häli Hudaýyň sen saklarym-ky tfu küntü. Oğlunu ýadan üns bermedi. Anyanyň oňa diýişini salmagynyň öz sebäbi bardy. O jennete anamsyzlyk edýärdi. Sataýsaňyz türmede çüýrärsiňiz diýärdi. Ýerden jenneti alyp gidip iki sagat goýup saklap getirenlerden soň jennet köşeşen ýaly bolupdy. Näme diýdin? Boýnum allym. Çelep dip Anya zemden ýaly çyjyp ýerinden turdy. Satdyňmy? O birden atyrly da baryp bir elden onuň saçyndan beýlekerlen göwsünden tutup ýere ýykdy. Soňam aldygyna dip başlady. Emma jennetden ýagyşdan ýamandan iň berkisi hykyllan çykan okdy. Oğluna garap turup bilmedi. Ayrıl. Ol Anyany itip goýberdi. Anya näme üçindir beýle garşylyga garaşmadyk bolarly. Ol birden kürtdirip durdy. Hey, Bazişka. Sen goşulýarmy? Dip horody alyp petekeden gaşartdy. Oğluna ýygyrylyp bir suwdan bolup ýere ýalyp ýatan jenneti galdajak bolup ýeglenden. Anya onuň ýygynyň güýçli dep goýberdi. Oğluna duýdansa urga atyryp gitdi de ýere ýadyldy. Oturuzyň aşagyna tüýündi. Onun ýüzi şiýrli, beton poluň ýüzi bilen sürpelip kelleri diýwara degdi. Ol galjak goluny urugy ýene gaýtarandy. Ol dadanyp durdy da jennete topuldy. Onu ýerinden galdyrdy da arkasyny Anya öwürüp bygydy goraglady. Anya köşeşen okdy. Ýene gerekmi kanjyk? Allah diýip oğluny bokurdygyna gelip bagar öýkünni ýerine eltip bilmän darjyk aýtdy. Hudaýdan gork. Paşşa wallahy sen Anya jennete ýene haýbat etdi. Ýöne sen jelep, men seni eşitmedim diýme. Ol ýene köşeşmedi. Oğluny ýalyň alyna geldi. Onu her ki yeňişden meşgulenme bardy. Şu kamerada özünden özgü döşüne urup bilýäniň ýokdugyna buýsanma bardy. Ey Bazişka, seni bilip goý. Men teň damagyň çalaryň. Sen meni tanagyň ok düşündiňmi? Oğluny ýa jenneti goruglap oturşuny şeýit diýdi. Meniň damagymy çalyp şuna amysdan diýenlerden janyny ogunum diýin. Ani onuň bu sözüniň manysyny düşünmedi. Ol gyzaran gözlerini jykdypdy. Näme diýen ol ýaray? Ol oğluny ýadyň ýüzüne titrep duran eli bilen galdyrdy da oňa tüýkürdi. Soňam agyr ýumrugy bilen ýelmäp goýberdi. Tvar. Oğluny bu horlysda man silkinip agyrydy da ýüzüni jennetiň egine berdi. Ani onum kän gördü. Jennetiň körüm ýogyň tämi saçyny ýeşitlep tutdy da ýödüne çekdi. Jennet iňledi de saçynyň nowtodynyň ýerine düşüp başlady. Oğluny başyny galdyrdy. Ol Anyanyň bir jennetiň ýüzüne ýetip barýan şarpygyny gördü. Birem onuň gorkudan ejirlikden eňräp iňleýän tedini eşitdi. Ol ýerinden laňa garlady, egilip köwşüni alanynem. Onu anydan salanan duýmany aldy. Bir diýeni goýber boldy. Gaýdyp şoňa el galdyr göreýin. Vay kanjyk, vay ey. Anya vaylap şerrat edip öyle kamerany elendirip dyýdyna çöktü de öküdi göwrüni ýalyp aglady. Onuň agdyndan çykýan söýlere gulak eşitdir ýaly. Ine şondan soň Anyanyň demi bir neme düşüp gözüniň göwüni aýat bilen ýapyp oturdy. Häzirem ol bu geliniň militsioneriň ýanyna zat diýip bilmejegini duýup diline salaja goýup ýanyny gyýlary aňyp durdular. Oğluny alaşykýan turun koridora çykdy. Garawl onu ýöňüne taryp bu koridordan çykaryp daşarda biçen kerpiçden gurulan tiýipli jaý alyp bardy. Daşarda alkyndy. Asmana ýyldızlar petreşip dur. Olar sönjek bolup iň soňky güýjüne köreýän köýde salym edýärdi. Ýaşyl militsioner işe gakdy. Işiň içki ürpegini ýegini ýeňe köýnekli, dayanykly, gerişikli adam açdy. Şomy? Şol. Sen onuň ýerine bar. Ol geleni işikden içeri goýup kellerini daşary çykardy. Gerek ladyň barmy? Aňyrdan ses çykmady. Ol ýene daşary girdi. Dur gel. Ol içeri girdi de eli bir çüş arakly çykdy. Mehor olma. Işiň gitse olaň bir ýerine git. Onu boş dura. Ýaşyl militsioner boyun suwuny zulup gülen ýylgyrjaklap gitdi. Sag bol. Ol adam oğluny ýa içeri çagyrdy. Oto temizdi. Gyrada diwan ortada uly ogudan stol durdy. Stolun üstünde agdaşylyň iki tane balyk konserw bankady, tamdyr çöregi göýök soğan, bir çeşe limonat durdy. Pazdravляю, dip ol adam oğluny ýerine tutdy. Oğluny ýerine ýörmedi. Şu wagt prokuraturadan jaň etdiler. Sen günäň ýok. Neme edenle boşatmalydylar.
Ol stakanlara arak koydu. Men seni häzirin boşatyp biljek görün birinizden gaty geç. Sen bu arankada ýeki bir belanyň üstünden baraýmak ähtimal. Garaşanyň gowy ikinizdenim. Bir san dokumente gol çektirmeli. Ama gol çekmeli adam bolsa garnynaşy ýok bolup duşuga gidipdir. Onsoň bir begendeýin dedim. Ola ol niýat ýer görkezdi. Ol niýatyň süňe gowşady. Ey Hudaýjan, gudratyňa dönen. Ýöz garnanyň şowlaryna görä. Bir biýagry çyrtdan amar alypsyk. Şoň üçin näçik? Azyk garaşmaly boljak. Ol sepelinde stakany urnyýa tutdy. Urnyýa ol stakany eline aldy. Şu şahatlykly habar üçin. Ol eline stakany başyna çekdi-de, çörek döwüp bir elden balykly konserw batyryp, ikinji elden göýek sowagynyň uluragyny alyp agzyna da kowlady. Berdenem bu owudun geliniň henigidem içmänini görüp öňümledi. Alsana. Urnyýa eline stakana garady. Men bu näme deýin? İç. Näme bu? Arazyk arap. Urnyýa stakany gidil gysymynaky ýylan taşlan ýarat taşlady. Al. Ýok. Ol adam öz stakanyny epetlarak goýupdy. Stakany elden geliniň ýerine şöre tutturdy. Urnyýa şöregim duýdunda atmady. Wapşe biri adam getirmek bolanok. Men sana ýalyşyr gidesim gelýär. Şoň üçin getirdim. Hawamy? Şoň üçin näme gep gerdi? Men öýsüm alýan. Ýöne sen iýmeli içmelem. Hawamy? Urnyýa içinin begenni. Özüň aklanyny, gep gurrundan diýinjegine, iňe adam şol dar dogdokdan diýinjegine begenni. Ol şol begenjiniň guzogyny tutulan guş ýarjak bolup otyrdy. Ol adam iyi biçip boldy, soň stoluň üstüne ýygnaşdyrdy. Saý şekmi? Urnyýa başyny ýakady. Soň şert. Ol işini bir ýyl etdim gaday berip diwana geçdi. Ulyň agelin Urnyýa gol öjek edip keçek ýaly iňse barmaklaryny ýazdy. Adyň näme? Gyrnak. Urnyýa çynadım şu ýerlerde galmasyn diýip bilgeçdiň lakamyny aýtdy. Dokumentda başga da hawamy? Urnyýa başyny gallardy. Wapşe bizde gördügünmi? Şoňa hemmeler boyun kim bir beladan tagaman diýnanyny aýtsa, şoň islenlik dilegini bitirmeli hawamy? Men sana şeýle ulu habar boşladym. Inni şu ýyze sen menki bolmaly hawamy? Urnyýadyň ýynjyklar haňyllady. Ol laňa ýerini gallada işe bakaýyn öldü. Men öňkermek edim. Ol adam ýylgyrdy. Barıp Urnyýady ýa taklyjak boldy, ýa-da onu guzoklajak boldy. Oňa ýerini tutdy. Aýryňyzy. Ekidin meni. Ol adamyň adaryny däldi. Otur, men seni käne bilemen. Bir gyzap bir näme ders, soň özüm aşywa eltip goýdum. Urnyýa gaşlaryny gaharly berdi. Açın. Kaka milisiýanyň açarlygydyr. Häzir adar bir ýere dip saň ederin. Ol adam bütüdi. Ilki bir geň galjagam boldy. Emma bir yerlerden o ýylyň adam bunu habar getirip bilmejegini derrew aňyna getirdi-de işe bakaýdy. Otur, diýip ýene gelini ýerine tutdy. Urnyýa ýeniden bolup erkek adam kowmuna elini tutduran başgala däldi. Ol häzirki ýagdaýynam hapy görüp zany çykyp barýardy. Oň sözüne garanky ýejaň içinde bu sırly ýerlerden ýa tanış işgil adam bilen, onda da ýöňüň matlabyny bastyr ýusturdylan eden adam bilen galmyrlyk bardak pikire oň bir ýüregi ýarylmady. Açyň, janyny oňum. Bu uştuňy da tak ýetip bereýin. Aýalyňa da ýaka keşdelep bereýin, görün haýran galar. Ýöne öňküji ýerime goýberin. Ol adam Urnyýa bilen şekeleşip oňa ýalgyryp durmady-da. Nähildir emek bilen öňe daýan geliniň ýeňtedine bir agyrly ýerine depdi. Urnyýa atylyp gitdi-de, poluň üstüne agyp düşdi. Bir salym damagy şalynan ene maly titretdi-de, ýene galjak boldy. Ýene bir agyr urguýynyň zarby geline makly ýere ýazdy. Ol adam geliniň köýnegini öktürip güni gallarda da ayak geýmini aşak çekip başlady. Soňra öýdeşiklerini gabat gelin ýere taşlaşdyryp çykaryp başlady. Gelin bir haýasyla görüp ýatsa-da, askyn mudar galmadyk göwresini göterip bilen okdy. Birden onuň gözi özüniň ýalaňaç tenine düşdi-de, okly kirpi ýal düýrükdi. Onuň birden däerlik ketdine ýeten gözi häzirki çüýşäni gözledi. Çüýşe onuň eliniň ýanyna köne tumbuz çykan sagtaýyna durdy. Ol şombulun ýal etdi-de, ayak geýmini dötdi. Köýnüni aşak çekdi. Oňa şenli beýlek adam geldi-de, oň üstüne atlanjak boldy. Ýöne geliniň taýýar däldigini gördü-de, täzeden onuň içine çöwüp depmek üçin aýagyny galdyrdy. Urnyýa buruldy. Batly ayak onuň içine dälle, sırtyna degip daş ýüzüne taýyp gitdi. Ayak ýene de galdy. Oňa şenli gelin elindäki şüýşe bilen ol adamyň topugyny zanyna barny edip gelmedi. Uf,
deyip ol adam şol yalaňaçlygyna bir kitapar parlanna da şunkunyň agysyny almak üçin oturuzy çöktü. Oğul Niyaz ýerinden turdy da işe baka oturdy. Dur diýen. Bütet ol daşky apynyň zülpüni açyp dur kaýşdy. Ol garanky jäňsini tümürli de türmäniň daşky işigini kakyp başlady. Daýdym näme hilke diýip olinni özüni bir näme dürsep sorady. Men şu geçen 7 günni şon gaý gedip geçirdim. Ýa-da ilket ýetin sıkılmady. Soňra maşynyň badyny pedertdi de onu saklady. Gel yegenim gapdarjyma geç, çay içeli. Oğul Niyaz daýatynyň ýanyna geçdi. Onuň termosyny goýup beren göýük çaýyny gapagyny ýedin aldy. Ýagryl daýatynyň daýdatynyň ýagdaýlaryny, waka bardy onuň pikirlerini bilet gelýärdi. Daýaty tuğum kodundan tomda çykardy da biraz salym diýişledi de o şeýneli. Soňra bu oğudun tehranyň aňry serkedini görjek bolýan ýaly arsyra garady. Elindäki kirli kädedinden bir urtludy. Gylgyn şaýdan ýaňa salaja tiskirni soňra sen diýip ýene alta garady. Daýdan gaýbetme. On köpü gidip ady galypdyr. Sen özüň gaýbet. Suut dola kim bilýär näme diýiljegini. İş agyr. Bir işiň derin o gaty ber. Kollektiwden jinaýatmyşyn. Studentleriň arasyna gidýän neşe ýoluny, onu guruyanlar tab bilmän ýörün ekenler. On meşgy diýär. 3 günni wagonlardan tutulan. Ýöderim hemmetiň başy körtelmişin. Fehmi sözüni. Ol bir näme soğuşan çaýyny gorka urtlady. Soňra ony depedene çekdi de täzen kızgınjygyny uýdy. Enne sen başga çykylgaň ýok. Daýdamam diýme. Oňşymyn bolunlady dogry zaýt. Kürtesen başyňda bolsa-da sen bilen wa şeýle däme. Oğul Niyaz ýanyna. Wagt bilsem başymdan aýlap atşyga nirden bileýin. Olsa elkenç gizani atlyjak boldy. Emma bolup geçen eýmençlikden, eýmen suwakarlardan eli titredi. Şaýly käte saýkanly. Ony gören ýadyň gözleri petrere geldi. Sen ýaş gelinsiň, gorkaýma. Deň özüň gaýget. Aslında sen daýdam diýmede suut bolýança eniň ýanyna bol. Ýa-da Merdanyň ýanyna bayramaly ekleýin. Oğul Niyazyň depedine goşa ýyldyrum çakdy. Onuň hor aksy ogudan ýüzüne gülälek ýaprak ýaprany boldy. Daýy diýdi. Daýjan, meni alyp gitdi öýdürenni. Birdenem ýüregine indi telim günmäri bent alyp duran tiýil saklama bolup satman. Şaýly käten üstüne seçelendirip goýberdi. Gurbanyň gideýin daýy. Kakamyň gülgeden soldurmadymy? Oň derdini bir täzelep durmaýyn. Enemler diýme, ekit meni. Ýa-da o çaýyny sal içdi, kädeni ýolady. Han göreli. Oğul Niyaz otlu diýseler öňüme bir tanapyna togutup duran näler görün. Araky başa gaýlyp onu otlu diýen zatdan hadam berçikdirdi. Ol tutuş ömrüni ýeke tapar aýagyny degirip görmedik zadyna bir hepdäniň başyna bir aýagyna bir münmer bolduryberdi. Ýolanyň häzirki minen otlu rahatdy. Küpede diňe daýy ket oturdy. Daýynyň ilk awşam otlu uran madyna düşüwine geçişdi. Ol salara kor çekip aranjyra füzu gurýatyrdy. Bu otly oğul Niyazam şu derdi belalardan gepden gıýbatdan alyp gaçyp barýan ýaly. Merdanyň diýdary geliniň gözünden çykdy. Ol surat bile ýaşaýardy. Adamsynyň ýeke sagat ýaşaşan adamsynyň suraty oň giýje günüň gözüniň önünde. Emma ýözi gülün gözüne çykdy. Ol Merdan bilen duşşagyna begente de bu ahwalatlar ýadyna düşenine gyýlyp gitdi. O daky biderip gürrüňler çiýje ýarlara gelipdi. Ýöne sulurly meselede onuň böwrüni az mümkinleden okdy. Dertler bir-birini agyrdy. Haýsy niren goýsaň ýöne ýakyp barýardy. Olyň hemişe enesiniň öňüne gazabat okardy. Enem käýýäýmesin ýerdi. Öz ýanyndan enesine hemişe düşünür ýörerdi. Bir ýere gitse-de, gelse-de, sähel giýjek galsada ýagdaýyny, günäj jedasyny enesiniň ölçegi ölçerdi. Durumsa çykandan soň daýdasy oň ölçegi agaçy boldy. Daýdam eýle diýäýmesin. Daýdam käýýäýmesin dedi. Emma düýünki gyýkylykdan soň arada diňe Merdan galdy. O bolan ýagdaýlary, gep gürrüňleri, miliseli meselelerini Merdana aýdat gelýärdi. Ol için näki derdini bir zat etsin, soň Merdanyn sapym besse-de wagt diýjek derli. Emma daýdasynyň niýeti başgady. Ol geliniň ýüzüne müretylen okdy. Ine ol derdem Oğul Niyaz ýakyp barýardy. Ýa-da Oğul Niyaz maşynyny düşürip içeri girmän, işe görünjek diýip budur gitdi. Oğul Niyaz
Misli yat yoruna var yani namı odunu yanıp. Ansabynyň ala bagyna solusup giyirligden ýokary çykdy. Ýeşik açyldy. Olöden mehriban testleriň. Näçe gün bäri gulagy zar bolan testleriň gelýänini eşitdi. Daýdasynyň hem enesiniň hem tesini tanady. Olaň üstüne girmäge icap etdi-de, ýeşikde bir talym durdy. Ýöne dinan ýüregi sydam edip bilmedi. İçeri girdi. Barıp bir dugula çöktü-de, misli iň ýakyn adamsynyň ýerine giren ýaly eňräp başlady. Olaryň tabyny parçalap gaýdandyryny ötdi. İki dogun oğulny ýadan geleninem, ýerinden görselerdi, seslerini çykarmadylar. "Nire geldiň?" diýip puta daýda ýarly. "Bi haya salaty, at itiren tentek, gelme, git şöýdün." O diýjegini nip bilmeýärdi. Towtejanyň barlygy onu ýakýady. Ýüreginiň howuruny, içiniň ýalňyzyny patyrdadyp daşary uçurjak sözleriniň ganaty gyrlyp galýady. Ol onu da keseni goýurlarly, asyl hini gyzan oktun. Ol näme görün, şo sözlere de daýasynyň urarına da garaşýady. Tentek. Ne hili awraymady. Meni peçan etdiler. İýreskarlygym almady, alaýym, bagtyň ýatsan gara bagyt. Towteje oturup bilmedi. Goýgoýdy, diýdi de doganyň bagyna aldy. Oň bagtynyň ýatdygy, kimiň bagtynyň ýatdygy? Han gowgurlaşaly. Puta daýdanyň gowgurlaşaly gelen okdy. Ol ertirden mer ýagly kapany geliniň üstüne eňter oturdy. Öýde bu zatlary bilmeýänini bolýardy. Eger häzir gowgurlaşaýdy, oň aýbaşyljakdy. "Han ha agtyň" diýip olanyňdan gaçyp ulady. "Şermenine çykdy, bedasyl çykdy." "Näme bolanmyş? Näme bolarmy? İşinden bir hele bir gezýär diýip üstüme geldi. Ýene bir ýerini urup gözüni çykaryp suwda çekilipdir. Köçede galmyş, iki gün köçede pürünü atasy ýaladym bilen dalaş gurap, ähli goňşy ýüzüme basyp otyr. Ine bir maskaraçylygam hemmesiniň sözüne." O sözüni azkem pelelden ýaly boldy. Ýeşik açyldy. İçeri ýüri gözi garýört bolan adam girdi. "Salam al." Oňa ýüz beren bolmady. "Merdanlarmy?" "Owa." Puta daýda oğlunyň aty tutulynyň äli pikirin başyny surup mehmana öwşerildi. "Men bayramalyň geldim." Puta daýda tar ýerini galdy. "Näme boldy?" Gelen adam töre geçdi. "Salam aýtdy. Öýe baryp görüp gaýtdy, sarıgy etdi." Bu habara Towteje de ýerinden turdy da geldi. "Hani keç oturjy girdi. Çaý iç." Olaşgana baka ýöneldi. Mehman näme üçin arkaýyndy? O jaýlaşyp oturdy. Oğul ýa ýerinden galmady. Ol heni ýagşy şeýin ilmän ýerinden galyp biljek däldi. Ol ýerinden turup ılgap işler berenede onuň boluşy süle geljekmi, onu daýdasy makullyjakmy, olam belli däldi. Ondan ol süňmüni ýeşiklerini tämirlemese, gap-gazy urunup biljek däldi. Oğul ýa içeri godaýlady. Öýüň içi söýlete çopanyň goşuny meňzýärdi. "Goş golum, göçüp gitjek syganlan kyýaly dökän taçanny." Kilyonkanın üstünne işi pilislep giden käseler, söndürülen şilim galınları, ot çöpüň däňleri, oğun uşak, sıyır tüplük, yüzü sıyırlı tüpürülmänden soň hasam köýüne görünýän palasyň üstüne ýaýrap ýatyrdy. Daşy kirlen ýastıklar düşök ýorgun bulaşyp, gözgin halla içerini hasam garyplaşdyrýardy. Emma puta daýdanyň oturuşy kim mara meňzan okdy. Olýoňum temmäkiňmi, nasyňmy derdinden, gumy dökülmäni şeýin anjap giden nas tüýkürdiýän hapa bankanyňmy, ýysynyň gurruk goýuň diýmeýäli, azap giden howany çelimiň burum-burum tütünden üwäp otyrdy. "Näme diýdi?" diýip ol temmäkiniň aýsyna ýagşy meýerleşip, sorlap giden şep gözüni gyrpakladyp sorady. Mehman ilki bir kellesini saňylatdy-da, olam gözlerini gyrpaklatdy. Soň burnuny çekip, bir gaýta agyr ýudundy. "Gowy tuwalama. Gülýäli. Şeýledirle." Puta daýda çaý getiriljek tarapy gözlerini agdardy. Ondan sarıgy etdi. Ol agyny çomurtdy-da ýanynda odaklaryny ýalady. "Birinjisi bäşim jan" diýdi. "Mamaşy aýt" diýdi. "Südany'a gelsinler" diýdi. "Göresim gelýär" diýdi. "Mamaş" diýdimi? "Ha, mamaş" diýdi. "Men oň diýmedik zadyny aýtdy" diýip bilmene. "Yalan sözlesem ýertir, oň bilen ýene nuşuşmalan. Onuň mamaş diýen dogry." "Hey, doňa dogry. Inne dizelipdir. Gör eýden aýrylsa dizeläýär."
Puta daýda ýylgyryny ýalym etdi-de, töwrüne bir garady. Göz şuutdurup bu dünýäniň adamy däl ýaly oturan geline düşdi-de, ýene myrry hatlanyp ýüzüni ýöň keçmine getirdi. "Işleýärmi?" "Işleýär. Bu iş." "Şaf niş. Bir bay, ay, men sana diýsem, gruply bolan öz ýanyny. Şonkuda ol güni ol ýerini bokurdygyny ýetirdi. Oh geçşi. Ikinji targada näme pul bermedimi? Bu sowal beýaşym alzyratdy. Onuň aýtsa golýan sözi agyryna pytrap gitdi. Ikinjisi bir nemejik pul bolsa diýdi. "Näçe?" O diýdiň aşagyny köýlüğüne töwrüne ýapyşdyrdy. "Ay näme tapdyňyzyn? Näçe?" 30-40 min. "Näme?" Puta daýda açyk agyryny ýumoýnam diýmedi. Şo durşuny eňrä urady. "Yer çeksin ony. Mama diýse gaty begendim. Onça pulu näme etsek eken? Ýejetine aş berjek bolýarmy? Men nirden alaýyn onça pulu? Öýüm sataýyn diýse, ine borup oturuşum" diýdi-de özüni görkezdi. Soň gözüyle gelini süýledi. "Ha, öýüm satyp weşeň pul ýügüne ap ýöreni bar, iyi beri bersin." Mihman ýaş ýerine garady. "O kim?" Puta daýdanyň demi hazırlap çykdy. "Kim bolar aktaban, başymyza ýeten? Gelin almadyk belallyk." Olaglam zıran olup geliniň ýolundan çykanyny barady. Her kaýdan sözlerini onunam ýedirenjirä edip tanady. "Ýurt ýykan küntüsini başyma atyp gitdi. Inne 3 ýerden süýdetjek diýip gelip durlar. Inne onky näme?" Mihman titrep gulugyny eşdiýän sözlerini arryk, halsyz kukurugyna sygdyryp bilmän närazy halda turup gitdi. Towtejede aýarlygynyň bu gece sözlerini sylap bilmedi. Olar tygynyň garşysyna geçdi. "Suut bolýansa, sen öýe gaýt. Bir de ölersiň." Oğul Niyaz ýere serde oturdy-da ýoşudan. Kömüre döňün doduklaryny gymyldatdy. "Kejebe bile geldim. Ene kejebe bilenim bararyn." Ene de gorkdy. "Aklyňdan adaşma. Bu daýyň salanydyr." Oğul Niyazyň şökün garalan gabaklarynyň arasyndan gaýdan monjuk sıranyň ýasyna lugurdap gitdi. "Ene Allah öňünde. Kakam öňünde. Sen öňünde de zerräň böleg ýalym günäm ýokdur. Şunu bilip goýun. Innem bolmaz. Etem milletmege däl. Ýylyň gepinem janymy ýokdur nälerin." Puta daýda oturup bilmedi. "Akça kepderesiň o. Perişdesin o. Ýyrnämi oýnamaga diýämi?" Oğul Niyaz enesine garady. "İl diýbersin. Men öz ýakamyň bagjygyny bilýän daýda. Daýda diýme maňa şerraý kun." Ol agyzyna ýerini aýdyp bilmedi. "Ýok görüp gitmäň näme? 7 günnäp gazamatda ýatmaň näme? Seni şu ýerde düzgü çykarandyr diýäňmi?" "Daýda." Oğul Niyazyň ýadyna akny bat gelinejetiň. Şol gelin arzy gelin agşam saýdan sehel ýerde bir ýawra ýolunýan ýerdir. Gat put olunyň töz düşdi. Ýa-da ýüpüň syýryp toýnokdan geçýän ýerdi. Bir ýerde gelin terapdymdyň ömürlük ýüzüň gara tagmaly boldy. Ondan ol daýdasyna syýlap bilipdi. Ýa-da bolsa onuň ýanyna enesi bardy. Şonuň üçin ol ömrüne etmedigini etdi. "Men sen ýeke sözüň ýykmajak bolup gitdim." Buta daýda örgökden geldi. Ana gördüň dälmi?" Ola Niyaz ýumrugyny çiğnedi. "Köp bilmiş gün senin herda çykar. Men seni näme üçin ýebereýin? Tapdyň bir özüň ýaly sapany." Oğul Niyaz inni özüni saklap bilmedi. "Daýyň garnaşlary çöregi çalaryp goýanoklar diýdiňe. Men ula ýaly tanamaga. Kürtem barmy men, şaýym barmy men, ähli sen gagyry." "Oho, howul bela. Bu ganjykdan yer gaýda çykar." Ola ýaly gonustun. "Ýok et, beýle gelinim gerek däl, ýadnam meni ýyle peçan edip ýeki günem goýma." Towteje inni köşüşdi. Ola atygyň aýbyň ýokdugyny. Öňem ýüregi satyp durdy, inni puta düşündi. Ol ýynjylyk gepleri. "Han tükedim." Ola ýaly gonuna garap başyny ýakady. "Sen puta, agyzyňa aza wuralyň bäri ansaby ýutdyň. Hey beýdäýmeli bolarmy? Dilfagasa çağada näme gassaňmady? Alynny oda gortada iyi. Taşyny syýryp gözüriň astyna dykdynlar. Ýeriň iňeltin senin." Ola ýetgänine ýerine bulady. "Tur ýer çeken. Ýygyna goşuňy. Kejebe diýen bolup." Oğul Niyaz ýedini çykarmady. Towtu daýda howlukdy. "Bol bakym. Gün gitdi." "Ýok ene.
Ben daýdam ýeke oýmaýyn. Görýäňe bir şerini. Sen meni ýazgyrma gidip biljekdäl. Dowtejanyň ömrüni beýri hayran galan ýeri ýokdur. Depesinden urup agyzyna geleni pürküp durlukady. Beýdi oturşy nämeke? Ya o hayran muny ýaman öwredäýdim-kä toby. Ol hoşduşman çykyp gidipdi. Ýöne şo gece turan gowgany ýatlandy. Ýüregi tüýdürle geldi. Akşam beýaşym diýilýän adam ýene de gelipdi. Onuň ýanyna da ýene iki tane daýy piyada bardy. Daýdy diýip ol adam öňkü beýaşymy diýünden meňzi men aýtdy. Näetdi, pulu tap goýduňuzmy? Puta daýda pul ýylsa jany çykara geldi. Pul nirdi menne? Puluň bolsa maňa ber, bir atym nasym ýok. Beýaşymyň ýüzi garýardy boldy. Ol dowdugyny gadap bilen diýişdi. Garry diýdi. Daway men howlukkan. Ýa aýtmadym sebäbini. Oğlum kart oynap 30 000 mana tutturdy. Onam menden aldy. Ejem berer diýdi. Adresini berdiňe geldim. Ana da şaýatlarym. Daýy piyadalar dok agyr ýüzlerini ýerle gaşlaryny galdyryp olup durdular. Olaň iki adam oğluny ýazdy. Puto daýrada kim galmady. Men näpil ýok. Sen beren bolsaň alan adam beri bersin. İşim ýok. Beýaşym agyr bolmazyny tutdy. Ey garry. Endi men habar käsem dogry. Berseňe pul ber. Bolmady diňle. Ol oğluny ýada başatdy. Ya geliniň üç bolup osyra goýýar. Ýa-da baryp oğluny öldürip gaýdýar. Garryň müň tüýünden birem gymyrlamady. Gaýta iç ýakkys gürledi. Bar eller. Sana öýüdün ellerçe köp duran oğul bardyr. Gurrumsak. Çeka gorra bola. Beýaşym işi işini ýapdy da algap baryp geliniň jeňlerini atan goşuyorum taşynyň düýbüne tutdy. Jüwünlerim iki ýyl gama çykaryp geliniň boýuna diredi. Oğluny taşynyň agysyna gözüni yumup uglady da ellerlen ýertelmedi. Aýrylyp edil sesi ýeriň teýininden çykýan ýar bowuk owazy ile gyrdy. Puta da edil bir kino seyrediýän ýar arkaýyny. Iň bärkisi degmeňem diýen okdy gaýtan. Pula ýok. Şol ahak geli şeydeniňiz bilen ýynjylýan bolsaňyz gowruňda ýaýyň. Beýaşymyň ýüzi tutdy. Gowru biýmers. Onu häzir sen gözüň alyna ýeke-ýekeden. Oğlundan da ýuragy eger nowatydyr bolsa giýjäge almaýyn terzi beýaşymyň ýanylgady. Beýaşym oğluny ýa-süýräp başlady. Saçynyň agyrysyna gelin çabalanyp ýer teremep ýatmadan başga da birini okdy. Aýrylyň nejikler. Ýok goluň, Hudaýdan gorkuň. Allah jan özüň ýetiş. Geliniň agyr tezi adat kezederle boyuny ýüpüne solaşan bagy sevişiň tezine men diýdi. Aýryl. Oğlunun üçüncü durup bilmedi ol, beýaşym itip goýberdi. Beýtmesene. Beýaşym bir söýleri aýňalar ýarly. O ýigit daýy piyadany gassady. Gurban näme dursun? Goýbersin. Beýaşym ýerine aňarly. Sen o gowja bol. Şunu böwründen geçirýän. O ýigit ilki bir ejizlap durjak ýalym etdi. Emma köýnügini aýal geýminiň ýaryna şenini sergelip ýatan biçara maşgala dözmedi. Ona näme günah bar? Görýän ony öldürseňem hiç kim gadaryn däl. Ejide im bolma. Olawrun şala zeyl gördü. Beýaşym gowluk gülen goýberýär ýa-na. Bolmasa beýaşym goýberlerler. Olawrun ahyr bulmagyny bildi de baryp beýaşymy gapdyr itip goýberdi. Beýaşym geliniň üstüne ýykyldy. Olawrun bolsa beýaşymyň aýagyny tutup işe bakan çekip urdy. Aýryl goýber. Indi beýaşymyň öýüdi gyýryp başlady. Ol elini gerinden goýberse de ýerinden galyp bilmedi. İş kakyldy. Kimdir o erkek adam megerem ýadygyň sezeşdirdi. Olawrun beýaşymyň aýagyny goýberdi de gyra çekildi. Beýaşym ýerinden turdy. Ol gaharyny öýüdüni ýykan ýigide agtardy. Oňa şen o ýigit işiň zülpetini açyp çykalga bakan haýdady. Ýa-da o şerden gürüldeşip çykyp barýan anky-tanky bolup garady. Näme o be? Eşde adagaty. Var gülýärli pälgida ýopýady da. Howsala hem gorky atşyklaýtdy da her baskan çakdan bir ýokup aşak eňip gitdi. Bireme diýip ýa-da buluşup ýatan şerini görüp işikden ýatlan badyny aýtdy. Oğlun ýa ýaraňyz başyny tutup öýüdüni ýygnap bilmän oturuşyny eňreýärdi. Bireme diýen. Daýdasy şorly gözlerini jüýjürdüp gelinini ýerine uzatdy. Ýüňde äti hili saklasaň, büçe görjegiň kän bolar. Ýa-da oňy diýerler ýarly. Ol işikden dymdyryp çykdy da çykalga bakan atylyp gitdi. Bir salymdan ahmar bilen dolanyp geldi de işiň söýüni ýaplanyp diýipdi. Wenezden alar. Ol demini ýetmäni pedle oturdy. Soň bir näme demindirsep,
Suut ikinci gün boljak diýip ahmarla etdi. Ýegen bilen bayramala merdanyň ýüzüne gidip geleli ertaşam. Ol ýene bir salym içine ümledi oturdy. Ýankylar kimler? Diýip gaýtan soruldy. Oğulnya o gurrun daýdasynyň sözü bilen galdyr gelmedi. Daýsyny namsasyna goýýar gelmedi. İltipedenmiş. Merdan üçin 30.000 manat sorýarlar. Ýok diýseňem, ýa-da ýa-da bir näme soňuşdy. Ertir taýýar bol. Ýegen işiňe daýlan. Oğulnya daýsynyň öňünden namys ýatsy bolup galmanyny begenni. Ýa-da gidip barýaka başyny ýakady. İş ýaman. Ola ýalda ýygyň atdyrlar. Tawşan nedimi, pawşan nedimi? Gaty bir tutýarlar, Hudaý badyrda. O atly äli hasratlar depelep, gelini mundan tähel şogun hasrat bilen gelen ýolunun begen süýlek edip barýardy. Ol şondan gaýdyp bir ýolun ýene ýörerini menni. Tejenin gorawhanasyndan aman çykarym ötmänni. Soň ýygyňdan daýyň geldi, çykmal ýerde garanky. Çeýgili burçaga tarap titredi oturdy. Eýdimden geljek daýym ýok, diýdi. Ahyl soň görüp otursa, bu uşluk, senin günäňiz ýok. Häzir zaň etdiler diýip olar. Ne bir gyýylaryň başyna elap ýörün bolsa ne etjek. Muny soň oňa gyýylaryň öýler gurrun etdiler. Asyl any, "Güýdüň aýdyň, boşapmysyňa, bu uşdy kakyn berdiňmi?" diýip ikirdenli bitberli. Wagt mediýanmyş, allap diýip owmuşam, puşmanyny hemem namys boduny üstäp aýtdy. Menem munyň meýdiň ýansyn bizem şey etdiler diýip kakanyň gelip boşa duruna garaşyp oturun keýkerem aýtdy. Utanışdylar. Kakam bir gelsin. Oğul niyaz başyny ýakady. Ol içini hümledip oturjuna sähelse aýyň içinde gören görgülerini gödüňi getirjek boldy bolmady. Onuň ýaşyndaky ýaş, ýani öýe düşen gelin üçin başgalara däl, diňe şu gün ertir kuwakalarym aklyňdan adaşmak üçin ýeterlikdi. Ol işine bardy. Ýolluňa aýja duşdy. Geldiňmi gyr? Nip ol şahatlygyň içine tygyryp bilmeýän ýal ýerşärdi. Gaýanyň aýtdymy? Gelip gitdi diýip. Ol niýet edini çykarmady. Gowy gaýanyň bar ekenligi. Olar ýol kedip geçdiler de redaksiýa tarap ýöwürdiler. Aýja aňarsyna bakyp duran erkek adama ýelini tutdy. Soň ol niýaza sen gidip berdiýdi de ýödüňe garşy boldy. Ol niýaz ýonky ýerine baryp oturdy. Ýöne ol bir ýerde iň soň sapar oturýan ýaly. Soğuk duýguny başdan geçirdi. Kabinetem redaksiýa sop soğukdy. Ýüreginde de bir burun zerre ýyldygam ýokdy. İş başlandy. Diňe taňry berdi iş. Bir boýunda tutdy, soňam öz kabinetine girip gitdi. Sagat 10-larda ony redaktor çağırdy. Redaktoryň kabinetinde işgärleriň ähli diýen oturdy. Tamam, diýip redaktor ýüzüniň deň ýaryny äýniginden çykaryp, galyn böwründen çykarmagy düzmeýän ýaryp töwrüne garady. Hemmäňe ýygynyňyz. Ol ýerinden turdy. Mesele bar. Näme etmeli? Ol ogluny ýa-da barmagyny tutdy. Gelinlisem gyýyp ýaly, gyýyp ýetsem ýaňy gelinlige ýetişen. Emma öýüň düşünýärsiň. Oturunlardan biri pönkürdi. Başlyk, ýaman konkret näýdiň aý? Howlay? Diýip aýdy çak-çaklap güldü. Başlyk bolsaň, ähli danyny bilmeli bolýar diýip başga birem gorjap goýdurdy. Näme diýdiň diýip taňry berdi, kulagyny elledi. Oturunlar oňa da gülüşdiler. Tamam. Redaktor gepken bolmady. Appagym, mene sen bilen beýdip işleş birjekler. Ol iň ahyrky deýil hökümini haýdyr kaga diýip edinle pyrlady. Wot belli hudoýdyň gardasy. Gözüni çykarypdyrlar. Ýene näme murjuganyň Allah bilsin. Aýja oturup bilmedi ýerinden turdy. Başlyk, näme pahirjik gözünim daňyp ullakan adam? Ol gözüni tüpürdi. Ýaňy duşdy, ýaman nebsim agardy. Hey şeýit molarmy, sen üçin ol ýa-da ýelini serdi. Ne bir erkek adam maýyp, bir kim? Erkek adam bolmasa bir kime gerek? Ýewropada 5 aýala bir nasty ýaş erkek düşýär. Bizem samsykly gidip bir ýeriniň gözüni çykardak, bir ýeriniň gulagyny goparsak, ona ýalada bir erkek düşmez. Erkekdir däray. Ol taňyr berdi çygarady. Işini bitirseň mesul giderde. Näme gögüni bar şeýle dämi? Näme diýdiň? Bela diýdim. Düşündüm. Oturunlar gülüşdiler. Erkek aýja. Ähli aýal sen ýarjy mart bolsa, bir gözüme çykaryp ýörmellerle. Hawalay. Tamam. Redaktor ýaňy ýerine geçen aýja bakyp ýüzüni kürşetdi. Özüňe aýtdy.
Aýja ýene de ýerinden turdy. Men hormatly işdeşler. Garnak işe geldi görün. Bir begennim. Ben şunun bilen ömürlük soğuru bolaryn diýip özüme söz berdim. Nähil owada, nähil ýasasyk, nähil aratdaja. Ýa-da erkeklerime şo diýip öldüler. Emma azyk wagt işledimde toba diýdim. Ol şo döwürde kimin gözüni sıkardy, kimin tas gulagyny goparypdy, kimin güýdüni aldy. Ol iňe sady elden geçdi. Men size bir zada etsem, öýgersiňiz. Redaktor meni oň öýüni berdi. Aýja ýüregini ýanyar ýüzüni satyp, howsarly ýugdunny. Uf, oň öýüni hapa, kir, tüňklür, sasaňmyşdan nahar dökürüp, oňa diýsiňe öýüşüp, uf, ýasly gallarsaňam, aşağı dökülün nahar, kilýon kan aşagam dökülün nahar, ulum azap porsapdyr, uf. Gowjak aýyny we dillije, ulum ýanyp aglap otyr. Bir döwür ýeri bir daýal goňuşdy bar. Anhol tannyp, ýurt ýykan şoň bilen toýa gidipdir. Wah haýp bir daýda pahir. Sagam diýip muňa günne gızgın çöregi berýär. Biz nädip ýördi? Aýja başyny armanyna ýaýkady. Nädip toýa gidip bilýän? Uf, ýannym. Sen bizi siremasaňam, ejeň ýaly adamy. Bir daýdan sira. O sen nähili görýär? Ýygyňdan gitjek bolup telim geldi. Oturdy. Redaktor ýüzüniň perdesini siryny ýalydyp, ýaýnyny aýyrdy. Näme etmeli? Hiç kimden hiç çıkmadı. Oğul niyaz yerinden turdu da gamlı gözlerle bir iki zeyani ıhlas edip süpüren poğulunu ıydırlap işe vardı. Sağ olun dedi. Azarı kalmağın, güneyim ötün dedi. Sonra kabinetine vardı. Ondan fıgım kozunu alıp bağlara baka uğradı. Ey Allah'ım deyip, ol oğutluyunun inne dine vurup kulağı değil. Tutuş sümmü uğranışın tezine koşva etti. Beyli vurur yali. Men näme günäm marka. Ol bir kesäň mehriban diýdaryny gödüňine getirdi de oňa özüni taşlady. Wah, men bar bolayyn daýda. Garamaňly boldum-da. Kime sonra ýalyp arasaja koridorda akça haladynyň siýinini galkyndyryp ýören uýun moýly sap-sary, saçy akça, nädik ýüzüne gelişip duran owadan gyýjagar nämedir bir zatlar diýip wadardaýan huzurly saýalyny sorady. Takoyto Ayliva. Ýa-da o täzini düşünürdi. Hayliýew Merdan. Ozul saýal, o jagalgyzyň ýüzüne garady. Roza bizde Hayliýew barmy? Roza diýilýän gyýjaga jogap bermän gap geldi. Ol arasy türkmen söýläp, "Size Merdan gerekmi? Siz onuň dogonlarymy?" diýdi. Ol geler. Ozul saýalyň ýygynyň gady. "Ani Stepanovna, 145-iň açaryny beriň." "Ýok," diýip ozul saýalyň ýygyny aldy. "Tolko şeýlene çalstyby." Orada ona bir zatlar düşünülecek boldy. Emma ol aýal dinlemegi islemedi. Orada olan ýanyna gaýdyp geldi. "Merdan gowy, ol işde" diýdi. Soň sagadyna garady. Ýene bir sagatdan gelmeli. Ýa-da usgum kurry götürüp şykalga tarap urady. Daşarda garaşaýar. Baýramar şäheriniň günnägörüne demir ýoluň bolsa, 150 adam ilerisindäki daşy belen togruly. Ulu deskalar ara işýände bejerdiýän ýere dälle, Abreli ministerlikleriň birine çalym edip durdy. Daş töwrüni ýönümçüligi üçin tarylan tipli zaýlar tutup duran bir dara 20 maňsat däli. Olar daň ertirki gelenlerinden nowaty durup onuň munyň ýanyna baryp hat dödüp gün eňegini ýere berenden soň içeri giripdiler. Sen ýaşyl çykmaly bolardyn. Propskoda bir adamyň ady bar diýip gyňyr esker ýüzüni tutup aýtdy. Mede ruhat beren oklar. Ýa-da o ýaşçygyň ýüzüne nämedir bir zat gysdyrdy. Men ýerleşdirip gaýtjagym. Bir görsem bolýar. Oğulun işine girilen soň olardan hasap soran ýokdy. Şonuň üçin olar barak tipli zaýlar bilen aralykdaky baglaň astyna oturujak geldiler. Oturmasyňyz diýip, orada äli işini taşlap geldi. Ýa-da bu gül ýaka ýaljak kimsiz uwdan gyýysyndap, süňündäki ýa-da ulyk elden aýrylyna döndü. Onu ýanyň göýbereti gelmänmi ýa-da şunlakay bileti geljekmi? Oňa sowal berip başlady. "Sen kim bolup işleýän berdi?" "Missistra." Orada uwdan jyýylgyrdy. "Näme iş edýäňiz?" "Barnoýlary bejerýäs." Ýa-da ödem käte içäýmezi bolan soň, onuň ýaşlykdan beri tirkeşýän ýurdaşlarynyň käbiriniň özüni ara halit aldyryp, özüni bejertmeliýän gep gulagyna galan soň, ol şunnakay gyzy bolady. "Näme bejerýäňiz?" Orada ýene ýylgyrdy. "İş bilen bejerýäs. İşe gidip soň derman bilenem." Ýa-da içi byzyklady. "İşe gidilýän düşünükli. Ýa-da derledip alkogol çykarmaly. A derman näme bejerýäňiz?"
Urada garaja ak pamyk ýaly ýüzüne gelişip duran gaşlaryny gerdi. Olar işden gelenine yarın bitir ýyly suw içirýär. Ondan soň apa farmin bilen ukol edýär. Ýa-da antabus berýär. Azajyk wagt geçenden soňam stakana azajyk spirt goýup şonu ýetga diýär. Olar ýögäp ondan spirtliske ýigrenç dürýär. Ýa-da kanagatlanmady. Sizde ilgim tikýälemmi? Urada oğul Niyazyň güýdüne garap ýürlerdi. İlikdäl, ol derman, apa marfiniň uly dozasy, ýumşak ýerine et bilen deriň arasyna goýulýar. Ol hem işerik ýigrenç dürýär. Innamyňa siňip, ýa-da hala marfin diýdiňmi? Diýdi. Şonu goýsaň işenokmy? İşte ölýär. Ýa-da başyny ýakady. Çünki ol şu ýerden baranlaryň gaýta beter içip ýörenlerini bilýärdi. Ol merdanyňam düzelip gidiberjegine inamady. Siz merdanyň näme diýip ulady? Ýylgyryp çyksa bolady. Ýa-da uğurny ýaly görkezdi. Gelini menem daýysy. Uladanyň akşy tamdyr saglyny ýaly boldy. Ol ellerini okulady, düşünkli halda baraklaň birine girip gitdi. Goýja maşgal ekenini ýa-da hedirler edip aýtdy. Bular ýaly maşgalany bir ýerde işletmelärler. Derrew bozular. Oğul Niyazyň maşgala göwün ýetipdi. Alçyk ekenini. Öde türkmen ädäliýäni türkmen şäni gowulýar. Olar howlynyň başartyny maşynlaryň sesini haýbatly nizam kamal seslerini eşitip ýerlerinden turdular. Gelýär öýdýän. Keterliler edil bir goýun sürüsü suwa iýinin ýaly boluşyp howlady ýerdiler. Ägili gapgar eşitdäki adamlaryň her bir keşip dedi. Garrasam ýaşam, boýnuny howutla bermer daýagym arryganmady. Ýöne her geçen burun deňine gelip ýagşy syýynlap salam berip geçýärdi. Haýlyf gelmedimi diýip, ýa-da ýüri ýalgynrak özüni erkin alyp barýan bir ýaşulyny sorady. Ol adam bilemok diýip başatdy-da barakla tarap gitdi. Gün ýaşap garanqatlyşyp barýardy, emma merdan ýokdy. Rodanyň olaryň deňinden keýpsiz her alçak owadan gyzy düýünün meňde men geçip gitmegi olary hatam inkile goýdy. Elki ýaşuly bir salymdan dolanyp geldi. Men aýtdy diýme. O gowulun. Ýöne onu huzulyga ýiberýärler. Ba ýadymlary gulgyrna gedip berýärler. Naşalyklar pul üçin. Olar öňküden meter pozulýar. Arakdar olar näme dögürünýärler. Ýöne men aýtdy diýme. Hoslar bolsaň bozulmak alyp gitmäň alazyn ediň. Ýa-da tedini çykarmatdy. Oturuzyň grazygynda uşak kuş ýaly oturdy. Ey Hudaý diýdi. Etdi. Merdan sağa 8-lerde geldi. Ol içgildi. O diýdi ýa-da zdravstvuy diýip ol sag elini uzatdy. Ýa-da onu guzoklady. Kak bratişka. Merdan ýylgyrdy. Soň ýerinden turup garsa guzoklamaga taýýar oğluny ýa-da elini uzatdy. Privet. Oğluny ýa Merdan görüp gatyp egenini. Ýaşly gözlerini balkyladyp, Merdanyň dikelin ýaly bolan boýuny bir näme agaryp, adam halyna gelen tegelek güýdüni doýmaz bolmaz nazar bilen garady. Administrasiýa korpusyň bir burşundaky iki taýly jaýyň öňünde ýa-da ola loşlaşdy. Erteri ýerden gelerin. Oğulnyaz Merdanyň burşuny bir tätin gördü. Ol öýden getiren ýer şeriýatlar taşagyň üstüne çykardy, çaý demledi. Emma Merdan taşagyň başyna geçmedi. Ol iki sany krawadyň birine geçip süýnüp ýatan ýerinden men häli pilmen idim diýip göwüni bir ýaly gürledi. Ýetin geldi gözüňi. Oğulnyazyn bokurdygyny hiç tat geçmedi. Daýdam köp salam aýtdy diýip Oğulnyaz onu gepe çekşek boldy. Merdan argyn humarly gözlerini süýüp ýatşyny mamaş diýdi. Spasibo, nenem ol. Oğulnyaz onu öýüň ýagdaýyny gürrüň berdi. Emma Merdan o gürrüňleri dinlemedem. Ýygna ýeýinmi? Kak hoç? Oğulnyaz saçagy ýygnatdy. Merdanyň krawadyna geçip, onuň aýagy ucuna oturdy. Onuň hor uýun barmaklaryny eliniň aýatyna aldy. Ol Merdanyň gelýän ýyty halamady. Onun edil Saragatda Gulyanın üstüne gelýän ýarjyda ýakymsyz is gelýärdi. Merdan tertegine aldy. "Sluşay" diýdi. "Sen uroza meniň aýallydyňmy?" Oğulnya aňynyň bir ýerlerinden urozal wakan tap oňa näme diýileni seljerýänçä bir giden purdat geçen ýaly boldy. "Ýok, onu daýym aýtdy." Merdan uludan demin aldy. "Diýmellärle keniň, dogun näýmele keniň." Gelin hiç daha düşünmedi. Merdan aňarsyna döwünli edil, guly ýaly şabady ukagitdi. Oğulny ýazynyň saçyny ýüzüni typajak golly Merdan oň elintdi. "Ninada?"
Erteri irdenim ol alňa tapdyrdy. Mama şaýat, men ýagdaýym gowy, da sidany. Onuň bar eden şo boldy. Gowy ýegen dip işikden duran ýa-da oğulny ýadan suwum korany görüp haýran galman gillap aýtdy. Bular näme? Ol ýegeniň sesini çykarmadygyndan näherler näýatadlygyň bolanyny aňjak boldy. Emma ýegeni sır bildirini okdy. Gaýtary daý dedi. Gördük, görüşdük. Ýa-da o kireni son ýeňil maşynyň öň koturguzyny oýa bat oturdy. Ikinji gün marda suwut dursa, bugünem üçünji gün ýene gelmeli boljak. Gaýtaly. Adam sana özüne bolan sowuklugy bolun ýa şunça oýlanyrsa da, näme üçin ol merdan ýalgarmady? Ol merdanyň şu sözüni öýün unup bilmedi. Stuşy, sen uroza meniň aýallydyňmy? Diýmelläle keniň, dogun nämele keniň? Ey Allah'ım, ol oğlun näme üçin beýdidike? Ýa şu gowja gyýda süýýämike? Öýle gow alçyzyk gyýdeken, o menden ýakynnaňy. Onsoň ol ýögeren soňam şu pikirini aýnalyp bilmedi. Daýaty gözüne okuwol atmak bolýan ýaly, oňa gözüni ýedirenç ışnyk bilen alartdy. Geldik daýda. Oğlum köp salam aýtdy. Ýagdaýym gowy meni alet etmäň diýdi. Bu daýda agyn töwledi. Araryň men oğlum dällerle. Bar gaýgyň gyzygynyň ýatyrmaktyrlar. Indi gidip gelden diliňem süýjer, aýagyňym ýeňlärseň utanyşdy. Oğul ýer başyny götürdü. Daýda. Oň sesi darpy çykdy. O sesi daýdasynyň iýini düýrüp gitdi. Hä, inni boldy. Ölen ülhüt garryny gorkuzoryny şerri aýry giderini ýansaň. Onu görmürsiň. Ülhüdüm bolsam, awmy şeň ýaly kelpetejikleri bermen. Ol ýerine diýden ordy. Şol oglanyň ýanyna özüm bir barp gaýdaýyn. Geçýäli käbir ýerleň oýkap, onu ýumşadandyryň etme. Seniň talagyň alyp gaýtmasam, atamyň gyýdärlerin. Oğlun ýa demin çykaryp bilmedi. Puta daýda bayramala geldi. Diýilýän ýerden merdan tap bilmedi. Beýleki adamlar gatar edip edil bir sürü goýuny dişler ýaly. Sanap saýgallap howlawy berselerdi. Olaň arasynda merdan ýokdy. Ol ağlady, eňredi. Görün adamna ýalbardy. Emma o hiç kim hossar çykmady. Eň soňunda ýene orada atly şok ýyzaga oňa dözmedi. Öýlenrek geldi. Merdan şahsyny işliýär diýdi. Puta daýdy üçin o atlaryň ähmeti ýokdy. O merdany görse boljakdy. Wagt sanym, o atlar bilen işim ýok meniň. Gaýrat etdi meni şoň ýanyny görýäňe men bir maýyp, gymyllap bilemok ahyryn. Roza bu garraýaly dözmedi. Ol işin ahyryna kimdir bir maşynlardan haýat etdi de garryny Bayramaly şäheriniň günertozunda gurulýan täze passiýola alyp gaýtdy. Olar garabagır bolup beton işläp ýören 5-6 adamyň arasyndan merdan tapdylar. Merdan Rozany onuň ýanyna ejesini görüp gözlerinden mızık gördü. Eliniň aýagynyň palçygyna ýuman olara bakanlady. Mamaş, Roza. Buta daýda oğlunu uzaklady. Soňam titir edip ağlady. Wah, seni ne güne düşürdüler balam? Merdan dawarly gurlady. Mama, şimdi normalny, woh. Ejete gelen üçin Merdany bir günlükçe işden boşatdylar. Merdan gurulup ýören uluja aýaň bir otogyna ejetini alyp berdi. Otogyň içi çöklüdi. Buruşda stul tumbuşka bardy. Olar içeri girip kenir. Saglyk amanyny soraşman kanry orta taşak çaý çörek geldi. Ýene ogul bir-biriň diýdaryny doýmaýan ýar bolup çaý içdiler. Soň beýleki adamlar bugünkü işlerini bir ýüzledip çaýa çykdylar. Ýene ogulun bu jaga höýür ýene bozuldy. Bu daýda oguluny içini ýöküp bilmedi. Diňe giýjäniň bir mahaly. Günüýün tütünler süýünüp ýadan adamlar iýip içip, arakdan tirekden keýplerini kökläp herse bir ýana düňdürilip galandan soň oňa derdini oguluny aýtmak ýagdaý döräpdi. Gellimi diýip ejet oguluny sorady. Kim? Seni şu ýerleri ýok etdiren haram tulo. Merdan elini geleňsizlik bilen salgaly. Ýön ketini çykarmady. Oňa derek ejeti gürläp başlady. Geliniň ağzı turundan ol zıntı edip diýerini işleňledi. San balam. Diýerini almadım, ýaryn aldym. Men dowzaka düşdüm. O tulo ağlar gok bolup çykdy. Ersek
Oglanmaz bolup çykdy. Jahiller şoň ýydyna düşüp, epişgämez eýwanymyzyň aýlasyny daşlay kül etdiler. Ýöýe gelip oňgülün basalaşyp, bogulaşyp, men beýtmäň diýsemem tas urup öldüripdiler. Işinne biri bilen, padýerimizde biri bilen gülwan urup gidýär. Utunjyma iýiligini görnüp bilenmok. Iki ýerden süýletjek diýip geldiler. Taňry gün berse öýümüz miliheli. Öý tozdurdy. Olama görräm, oglum gelse bolýar diýip diýişim gatyp ýörsem, maňa aýtman bir loli heleýi bilen sarag isteýän ýere ýok bolup gidip dur. O ýerden tiriýe galyp gaýdypdyrlar. Olaram ýolla miliske tutupdyr. Şondan soň üstüm kürre diýwan. Günne günaşy öýümi döküp, sonra üstüne sonra gidip başyma alýa bilen günni getirdi o loli balam. Şoň derdinden sen ýanyňa gaçyp gaýtdym. Şo öýde bolsa men baryp biljekdir. Gitdi hem giden o kowsamam öýdüň gitdi. Sen öýdüňi oglum öldürmän gitmen diye. Saýmaňa galar. Oýnaşlym bilen döwran türerini ýerli oly. Buta daýdy. Der aýdany bilen dökülýän bolsa, aňyrýan bilen içine gitdi. Oglun dinledi, diýişlerini uzap ahmar bilen başyny ýaýkady. Mamaş, men onu öldürürüm, walla. Buta daýdy ýene ýeňredi. Wey, beýdime balam, o seni öldürür. Ol oýnaşlaryň üstünden seni şu ýerde öldürdir. Ýene bir künden oňa suut bolýar. Görersiň, şonunam sypar. Onsoňam bir gör, biziň başymyzda nähili goýunlar salýany. Oňa seni menem gerek däl, oňa Aşgabatyň ortasyndaky şaranglap duran jaý gerek. Oň päli ýaman haram gün. Mamaş, men onu öldürürüm. Buta daýdy, ýene başyny ýaýkady. Ah, oglum, sen agyrynda aşk atyklyýan, sen onu öldürýän şäň, oly kimden kanymyza galar. Sen meni ahir ýaşymda ne güne sallan çaga. Ol ogluny tutunup agly uklap galdy. Şeýdibim oglunyň humarly, gelensiz aňyrsyny bihayalyk doňup ýatan gözleriniň ýanyp başlaryny görüp bilmedi. Suut bolmagy 3 gün galypdy. Eşik gene de şakırdan ýaly boldy. Ogluny ýetişip turdy. Ol ýüregi ýarylyp barýan ýaly howsary bilen düşegine geçdi de dik oturdy. Ey Allah'ım, daýdam bir çaltyrak geldi. Tuğda şen nur geldi. Daýdasynyň gidenine bugün 3-nji günü. Emma onuň derek ýokdy. Onuň ýoklugy ony ýagyň depeninden ahyrdaman inleripdi. Düýün ol talony berilýän azyklar almak üçin dukana çykdy. Satyrykda bir maşynyň içinde Any Sultany gördü. Ol bir geline yumruğunu görkezdi. Soň ýanynaky ýigide ogluny ýaly görkezdi. Gelin oňa ünhem bermedi. Belinde atlar aldy. Ýoluna geçdi. Agyr o häkim maşynyň gapdalyna ýeline bakan urup durun daýyp ýadany gördü. Görleşmek mümkinmi? O soňam sen garnakdaýmy diýdi. Ogluny başyna şaklaryp barşyna gürrüňim garmandyr diýdi. Daýyp ýada bir jagaz gepin ýüzüne araýarly. O gelip ogluny ýadyň toruny ýapyşdy. Ayak çek. Aýyrlym. Hana, öýde adamym gaýnym seretip dur. Hey, samsak, diýip o piyada şaňy tedibile gaýyp oturdy. Alka şäheriň türmede dugunu. Tirýeke gaýnyň oň ýerden gidenini. Sen hem basym şolaň ýerden geçýäňi ulil bilýär. Otur çekdi. Dur. Menden ýaşyl geçek bolýan. Denişinýärmi? Ol adam misli günü bilen iki çäk bolan lezzetli duşlukdan gaýdyp, ähli goşlardan şu tora salyp, innem her onuň bir taýynyň tutup gelýän şadýan jüýtleriň biri ýaly, özüni şahanna alyp barýardy. O ýene-de ýylgyryp ýepledi. Sen öz bagytyň ýatanyny bilýärmi? Men oglanlardan gürleşip gördüm. Ağzından ýeri görünýär taňa. Ogluny eliniň yskyny açdy. Gaty geç, 3 gün galdy. Eger sen meniň Any Sultana aýdyn teklifime razy bolsaň, alyp galyn. Ogluny ýürükdi. Bu da aýtakladyn. O piyada torgu görmedi. Zada dar etmeyin. Üstüne köşk ýalza aýtatanyp berin. Geliniň gözü ýaşmakly ağzyn tutup duran, şolman agaryň üstüne ýaşaýan badarça ýaly düşdi. Ol torun näçe aljak bolsa beýlek piyada goýurnokdy. Häzir däl ýöne suutdan soň razy bolsaň bolýar. Ogluny ýa torun tirkdi. Agyr diýip badarça daýda ýanyň geçip bilen ogluny ýary kimedir bir ýerine görkezip ödem eşitdirip söýledi. Agyr, putan bu ýelini ýöňbür welosiped bilen bulaşdy diýenini bol golajasyny tapypdyra. Ola ýaly hikirdäp güldü.
Täzerini tapmasa, ol velosipedlesi gelinime sedatdy diýip goňuşdan gowuny atypmysyna. Olaryň sultanyň sezini tanady. Zorada şol Aýşe künti bolsa düzü bolarmy? Wi, bagty ýatan. Basypdyrlar. Ol oglan ölenmişe. Bir de yeni 2 günden gitmele. Towşan gelinem ýatdy abi. Oğlun ya nam soğudunna boğullu. Güýber tory. Allah'tan gork. Ol torun almağa kadar gelip işigini açtı da içinden gulplady. Garnak. Garnakçan. Sen rahat bol, eşitdiýäňmi? Oğlun ya gözi girýän ağladı. Özüniň ýalňyzlygyna, biçäreligine, ejizligine ağladı. Her ýerini uzadynyň, dili uzadynyň özüni degip ömrüni çüýre diýenine gynanyp ağlady. Eşik ýene de şakyrdan ýaly boldy. Ýöne ulany eşitmedi. Säheriň süňňi sökýän tüýjüsi, bütün gizeler beýinzilik bolmagy ony birden ukynyň girdabyna saldy. Ol agyr, synagy parçalap zanyny alyp barýan urga oýandy. Agyra Süleyman iki büküldü. Vay! Ol bir ýowul agyr ýene zanyny siňdirmerke. İkinci urgu öňküden ümmeter ýowul agrynyň içine döktü. Ol vay etdi de gözüni açdy. Ol üstüne aganyp uzundan gandam turan pysagy deperinden aýlap duran merdany gördü. Ah suka. Merdan pysagy herronyny ah suka diýip agdyndan ak köpük taşýady. Oğulnyýadyň gözleri petirepdi. Merdan. Ol birelbet ýürükdi. Ne diýen Merdan. Merdan onu eşten okdy. O geliniň bedeninden kenidem titrep duranyny görüp, äpet batinkalara gurun dep başlady. Mama şuorlasaň. Me künçilik etsen. Me mama şuorlasaň diýip yssyny asýança depdi. Soň titreýän eller bilen pysagy iýne boýuna böwründen sokdy da toglap çekip aldy. Geliniň appak ýanagyna düwme bolup gantyçylady. Oğulnyýa ýüreginde agyr gemre baş bolup giden, ýowul anjylaryň teninden gaýnap çykýan gan bilen zygdyrlyp çykyp barýanyny duýdy. O bir hel ýylgyrjak boldy. Meni bu azaplardan dinlerenin üçün ömürüm uzak bolsun diýen pikiri başyna ýyldyrym şaltlygyny aýlantydy. Dodoklar onu diýip ýetişip bilmetdi. Çalaja terpenni. Emma ol sözleri eşlerden, onu düşünürdün birden daştadı. O lejesinin yarawsy aňyna tutuş bir gijilap goýan zeherinin geliniň eýle, geliniň beýle diýen sözleriniň benniligine çydaman wagdaly baryp, şo ýerdenim öýüne işig döwüp girip, eşeğineden soňam ýene ýydyna garşy ýumulup barýardy. Ol ýol boýy suka mamaşa diýsen, künçilik etseňmi diýip, şo bir söz aýtalýardy. Gejebe saklandy. Oğulnyýady işe alyp geldiler. İçeride onun köýüne başlygy. Süleyman gapgara penjekli. O dilek bolup durdy. Ol oğulnyýady görüp ketgende öňünde duran stol ýumruklady. Bagyt ýatanlar mukaddesligi, beýikli kabul etmediler. Ol gözünden düwme ýaş goýberdi. Indi gaýratym ýok, indi saklamaga, fiýnamaga güýjüm ýetenok. Oğulnyýa işiň agdyna sar sadylla bolup duran ýerinden çögüde garaşdy. Onuň köýüne başlygy ýaşly balkyllap duran biçare gözlerini oňa dikdi-de iki elini döşüne goýdy. Başarmadım. Mehriban. Kabul etmediler. Ol göz ýaşyny keçirindirip uğra beriň diýip işaret etdi. Oğulnyýady ýene de kejebe mündirdiler-de. Gelin ýygyna bakan alyp gaýtdylar. Kejebede gelýänler urlaşyp küç diýip ýarar. Daýym ogly, ak derek. Sen meni alsaň gerek. Eger meni almasaň gaýgyňdan ölsem gerek. Şetdalynyň şähnigi, ajymy ka Allahan, sügür ýarym guzugy süýjüm ka Allahan. Ah dünýä, dünýä, dünýä. Ah dünýä, dünýä, dünýä. Oğul niýedir? Ýeke zady begen ýady. Eneme gyýdym äri işini bitirdi. Kejebeli gitdim. Kejebeli geldim diýer.
O birden düýrükdi. Näme düşünür? Günämi ötüň diýip teskinni. Kezebeýän alyp barýan adamlar urlaşyp, şol küç derip barýadylar. Kitabyň soňy. Kitap körler we kerler üçin Türkmen Döwlet Kitapxanasynyň ýazgy ediş we köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Sesreş Story Huzan Ataýew okudy, jet tarafdyýyz. 2007-nji ýylyň bir taraplyk aýy.